Mümkün mü bir 5-10 görünüş psikotik bolýar? Aydyr. Şu profil mesela Selam canım arkadaşlar. aram ben öğretmen. Tamam. Bir betim okula TikTok diýerdi. Ha. Ola. Diýip bolsam, sen şu matne çabuk berdaşynda haýsy ýurtda geçip gördüm. Sonra menden sağ. Men Türkiýede gitdim 6 ýyldan beri. Abdullah sen de Doğru değil mi? Tamam. Ama men şu aram şu Türkmenistanyň bir zadynyň üstünden gurulap herkiljek video oýan. Doğru zat aýdýan bolmagy mümkin, elbet zat aýdýan bolmagy mümkin, doğru dämi? Dinläp gördüňmi sen? Dogry meýer betmeýi. Ya men takip edýän seni. Ha. Yo arasynda diýjek bolşum dogry zatma, ýalan zatma. O sözüm ýok. Ine meselem düýün bir çağaç hakynda goýan videoň gördüm tejende. Men onu takip edýän seni. Menim özüm Russiýada 2 ýyl işledim. Menem daşynda boldum da bilýärmi? Hawa. Edir sen 6 ýyl bolmadyk da bolýan 2 ýyl bize Moskwada bolduk. Ha. Sankt Peterburgda bolduk daşynda. Tamam. Ha. Ondan diýjek bolşum köpçülik diýen ýerde köpçülikde hani 7000 adamla Türkmenistan halky doğru dämi? Hawa. 7000 adam aldy. 7000 adamın içinde ol sen goýan video psikologik video. Doğru dämi? Hawa. On ýaly işi kelle adam etmeýär. Doğru dämi? Hawa. Kellen sen meselem sen kellen sağı edýän işiň özüň bilýän daşary ýurtda gezip görsiň, doğru dämi? Sen özüň kellen sağı bolup edip biljek şoň ýaly iş sen özüň. Yo, sen neme aýtsana, netijeni aýtsana. Al, neme doğru? Netijeni aýdaýyn, men sen şu wagt bir adam diýip 7 milyon adam bir aýakdan sürýän sen diýen zatyň var bilýärmi? Yo. Sen näme diýdim şu ýerde? Sen hem düşündirme var. Ay näme ýurda seredilen ok tuda suda Hawa. bilýärmi? Nime karama? Seyredilýärmi Mani idare ýurda? edin. Ýurda kim seyredýär? Ýurda kim Yo, seyredýär? diýjek Ýurda bolşum. seyredilýärmi? Men heley, men Agam dogonum dinle. Şu Şeýle adam bolsa, şu ýaýyny alyp barýan talam da ýok. Şu ýaýyny alyp barýan adamy tanam da ýok, bilem de ýok. Sadece önümden geldiği zaman izliyorum. Hak veriyorum. Gerçeği söylüyor işte. Hakikatten var ya siz erkeklemez. Öz güçümüzden korktuğumuz için, siz hakikaten korktuğumuz için biz heleyler Türkiye gidip işleye. Biz heleyler Türkiye gidip işleye. Erkeklerimizin korkakları için. Erkeklerimiz korkak bolman, erkek bolan bolsa di, biz çağalarımızı koyup, men erim öllü çimode o. Yerin aşağında. Eger men bab olsa di, men bäri gaýtmazdım. Bizim erkeklerimizin, Türkmen erkeklerimizin korkak bolan üçin biz heleyler taýda çağalymyzy koyup, ene tamyzy koyup, her gece çağalymyzyň ahyny çekip ýatýas. Men nire gitmelem bolsa ba men. Hakykatdan Berdi Muhammedowyň bar diňe öz jübüsini gözleýär. Haýdy, men bäri Türkiýe geldim, işlemene geldim. Ýa-ni bugün çykýan heleyle ýalyk men din jarmana geldim diýmeýän, işlemene geldim. Sebäbi 3 tane çağam bar. Arkamda 3 tane çağam bar. Üstümde öýüm ýok. Hakykatdan ýoksuz insanlar diýýär, aňry başyny gördüm. Onun için bärik çykyp da barlymış gibi gürlemesinler hemmesi. Barlymış gibi. Bärik hemmeten var itin ayağından su içip pulgadan görürler. Ýok arkada beýle ýapdy, arkada haýsy biriňde bir döň çörek berdi. Men näçe gün Balinsada ýatdym. Doktorun pulunu bermedigim üçin, bilmedigim üçin men pasportumy elimden alyp kalyp, kösediler meni. Näçe wagt soňra zordan aldım pasportumy bar. Nirede adalat nirede? Haýsy biriňiz adalatdan gürrük etýäňiz, utanyň. Erkek bolup bara, siz erkek bolup arkamyza dursadyňyz, hökmen ejeňiziň ýa baçyňyzyň de, millet olarak arkaňyza dursadyňyz, biz heleýle ştak birini götüni umartdyk. Men şumat heley saklaýar. Men şu wagt men geldim, men şumat 11 ay gaçak kaldım. Men şu wagt geldim, men şu ikinji iş ýerine geldim. Erkek adamyň götüni ýudum. Men bizim milletimizde erkek de yok, adalet da yok. Hiç hemme zady düşünen adamlar var. Bir oturdan bir pikir edin. Adi gıygırýaňyz Berdi Muhammedowyň arkasından B diýse gıygırýaňyz. Men 3 çağam galdy arkamda. Adamla aýryklaňyz adi bulay bolmaýa besedirjany bir aý diýse de golloýaňyz el çarpyşyp öýe gelip de bara ýandyrmak üçin kamerasy gözleýäňiz. Utanç däme size. Adi bir adam var eňilip galýar diýse hemmeňiz şoňjak bolýaňyz, bolup bilmeýäňiz. Diňeti var, haky siz eňinizde var ya, bizim var hemmeňiz badır belki berdi gepleýän dogullar var, erkek dogullara hormat goýan. Bak diýerler telpek goýan, men telpekde kellem kesip goýan şolar üçin, janym gurban şol erkekler üçin. Ýöne gynanýan tany
Tany az adamla. Men hele näçe ýylan dul ýaşaýan. Näçe bizde erkek ýok, bizde erkek ýok. Erkek bar bolsa bizde erkek. Nol diýerler bar ýankyýarlar. Şoluň üstüne degen aýarlawan. Gata özüň hasaplan o ýankyýarlar ýanyna daýyn bar. Men hiç dakika men var ya bu şumat bar açık bu var ya da Abdullah'ın yayını doğunun yayınını mudama girip internet açıp canlı yayına giren insanım diye men. Yöne dine canım yani ya gelip bari ben Antalya'da dinç alyan anan amına alyan dinci. Angarda semyan yazdırmak için pul sorap ya karız pul sorap ya. Niye de dinç alyanız? Özlerini işleyen diýmäne bar utanç bilýärler. Utanç bilseňiz bärik gelip gurban bol berdim kam ýok bizinki eýle bizinki beýle. Özüňiň reklamy etmeň. Özüňiň reklamy etjek bolsaňyz ýaýyna gelmeň. Öz maskaralygyňyzy iň bolmanda berdi. Öz adamlaryň arasyna aýtmaň. Yalandan aýdym türklaryň ýanyna yalandan aýdym. Özbeklerimi orsmy başga ýere gitdiňizmi olaň ýanyna yalandan. Başga ýerde aýdym yalandan. Ýöne öz milletiň arasyna görüp duran ýerinde ağlamak näme gerek? O sen bir Allahny özüne ağlaýar ya. Özüne ağlaýar. Özü maskara bolýar. Şumat men gyňyç paýlaýar men Türkmenistandan erkekçe şu bir gyňyç paýlaýan magazinçiler bilen tewdalaş gepleşip bara mutuny gyňyç paýlajak. Yüzünü yüzden ol yunkan ol gücüm etken paýlamana. Nur gyňyç paýlaýar. Şumat bara. Doğru maýda men yalan ýulan odanlamak, yalamak, götürmek. Ola bara, ola hemmeten mara götürmene zat hewesli insanlar ola sumeýli gurbaga diýerler ola bary şo bir zat görýändirler aňartyndan bir zat görýändirler görmeseli bir zat ýokdur. Men şumat bir ýyl berdi işläp ben geldim awariýa düşdüm operasiýa boldum aňardaky bergim berip bilemok şumat bir ýyl boldy $2000 bergim galy Türkmenistandan nämesine gurulaýarlar berdi bäri çykyp nämesine gurulaýarlar. Men şumat 6 aý ýetişýärdi ýatmaly halyma arkamda garry götürýän tualetine götürüp ýykadýan. Tualetine götürüp Gatwoşul ýanna aýarlawan şu erkeklerine duran bolsa da diýdim. Biz gelip şu taýda işlemezdik diýdiler. Bu ne muň aşagyna ýatan many näme bilýän? Men muň aşagyna ýatan many mertlerçe durup eger pul gazanyp bilmeýän bolsaňyz, daşary ýurtlara aýal maşgalalary, uýalaryňyzy, gelin maşgalalary iý bermezdiňizden hökümetdäki kemçilikler bilen görüşürdükden şu taýda ölürdük. Ýöne sistemanda ölürdükden şeýdip ýaşardyk diýdi şol. Men islegem bu bir erkeklerimiz var, bir ayağa galyp bir özüniň hakyky erkekligini görkezsin ya. Bizimkiler erkekler hemmeden gorkak. Yerini ýalňyş goýupdyrlar. Bular var, şonu gatam görýär bizim erkekler. Ýaş olarlar TikTokda şeýle. Görse gaçy ýerde otursunlar. Görse gaçy ýerde otursun Abdullah dogan. O dogry aýdam. Delen näme diýär? Ine bizim diýe aýallarymyz diýe türklere durmuşa çykýar, ruslara durmuşa çykýar diýe. Bizimkiler şeý diýär. Ay sen ekläp basarmasaň, sen saklap basarmasaň gider olur. Elbette gider. Elbette bizim mara näme üçin diýip şu wagt bara aslyny alyp görün bizim mara aýallarymyz hemmesi daşa ýurda turmuşa çykmana beter meýilli. Şumat menem mara normal adam tapsa menem çykjak. Normal adam ýöne men gözüňize getirin bir manat diýip zadyma çykamak, hepde de berýän bir güllerine çykamak. Şondan berjek 250 TL'ni ýanymda jübimde galsyn çagala mugada diýip şoňa çykaramak men. Şoňa çykamak gelip bara bir ýerini gördüm diýsem, ýa bir ýerde restoran oturup nahar edip diýsem, ýen naharym haram bolsun. Ýen naharym haram bolsun. Şey dip işleyen ýöne hiç ýyly zat bolanok ýöne bolar inşallah nesip bolsa ýöne bizim türkmenlerimiz aňardan var. Ýak eýlede, ýak beýlede bizim kelime hakbutda biz mesligimize gaýtýardy bärik. Biz meýillimi, biz heweslimi biz bärik gelip ötýümana, biz bärik gelip ýerim naharyny bir evini tämirlemene heweslimi biz, hewessiz biz. Seret aýarlawan, çıkıp bara kemçiliklerini talap etdiler dedi. Hemmeti bir döşünü kakıp duran erkek bolup ortağa çıkıp bar. Yok böyle de deyip bir prezidentin karşısına dikip bilsediniz. O ýalak bolsa bara, olan biraz ýatışardy, biraz değişik bolardy. 5 milyon 7 milyondan aylık bolarmy? 7 milyondan aylık nerede bolar ya? Nerede bolar? Kwartirama 5 milyon berýetdim. Kwart 2 milyon bilen 3 çagany. Okuwyşyga alyp bilemok, ýedirip bilemokdum, borjy batdym. Berýärdim. Nerede adalet? Birikmeli erkekler bolýan şonu edibilen oklar. Şonu Ferit men başymdan geçen bir wakan aýdyn. Menne telekeçilik patentim bardy. Ondan bir kanun ýagdaýda ine men eklenje edip görün, maşgalamy biriniň gapysyna hyzmatkar etmejek bolup özüm eklenje edip görün, telekeçi bolup 200 tanak menki alym awtobuslar gadagan etdi. Türkmenistan hökümeti. Taata diýip kimse tıltylýar, kimse taata diýär. Ondan men aýtdym, Sakarçaga ýolda bar awtobuslar üşürdiler. Bir kanun ýagdaýda üşürdiler. Gaýlar daýyn ýalbar, agam diýär, şol awtobusy şo taýy etmesek bolanok menki dämi diýän, sen alyp berdiňmi diýän, berjek gelýän. Ýok, agam gaýrat et. Oň tigireme ýok diýän, o pastavkada durun diýän, on ay tigirem tapar, akkumulýator ýok diýip akkumulýatorum tap ýalbardy. Ay garaz gepim tümökleri üşürtdirler 200 awtobusy. Näme Sakarçaga ýolda. Ondan men şo taýy bardym bir gün ýürüýdi.
Şu taýdak awtobusyň eýleri, oğlundan atlary var. Şolardan dabay agdy birleşip, arda delin, agdy birleşip görüşelim diýen bolan bir erkek ýok. Bir erkek ýok. Ay ağam diýerler, näme metaloma verirler, näme ederler. Oho, sen satyn aldyň adydım onu. Sen pul berdiň, men $20.000 pul berdim şo zada. O näme üçin metaloma gidýär, näet gidýär ýolladym. Ondan soň görüşmem var, aňar çağında işler etdim ben. Şoň üstüne İçeri İşler Ministrliğine de arda yazdım. Ýanyma adam gözleýän. Bolun bu köpleşip edelim şunu diýip bolun. Özüm köýäli awtobusçylar bolup. Yok, birem yok. Adalet Ministrliğiniň İçeri İşleriň üstünden yazdım. O wagt Mulykov wady. İçeri İşleriň üstünden prokuratura yazdım. Adalet Ministrliğine yazdım. Ay, bir ýerde näme wagt ýapdyktym. Prokuratura çağırıp atýan beriň we patentden. Berjek gelýän. Berbilsen beren, berbilmesen bermen. Näme üçin o garam kanalak suwma bolsaňa diýen. 10 metre gerek diýen getirip berer ýaly. Bir kanun ýa-da gadan etdiňiz, işleden zok, eklenjetdirdiň zok diýip görüşýäs bolun. Prokuratura çağırdylar bir gedek bolun şo patentden bergiler bolanlar bolun. Özüm ýaly bir ýene 7-8 tane bolan, gözüm bilen şaýat bolandym. Wekil badyr etrap prokuraturasy. Bardyk. Näçe wagt gerek diýen sandyraşyp durlar, oğlanlar bar. Sandyraşyp durlar. Am 2 saat çyk wagt beram, häzir getirýän. 2 saat çyk wagt ber. We 2 saatdan getirip bilýän bolsaň, poha, şunu sen sakladyň onu sen. Maňa gerek geldi. Am diýdim, şu awtobus diýdim, bir kanun ýa-da sakladylar, bir kanun ýa-da işleden oklar diýdim. Şunu unaşsaňa berýän diýdim. Onu açmasaň adam diýdim, bolan wagt berýän diýdim. Onu yaman batlyca gurulýan sen da tawy batly gurulýan diýdim. Ha diýdim ardam diýdim. Ha diýdim beren jogaplary diýdim. Sen prokuror sen diýdim. Şunu çödüp bilýärmi sen diýdim. Men diňe şeýit gurulýaşdym şolarlar. Galany sandyraşyp durlar prokuraturaň öňünde içinde. Agam maňa bir günjük wagt ber, 2 saat wagt ber. Gittiler şakyrtlaşyp. Men şonu var, şonu şo bergini, şondan soň 5 aylap, 6 aylap bermem gezdim. Ol salgyt kulluň işlerlerden ýalbarýarlar, o agam bir de taýa gurýarlar, bir de näme etýärler, gaýrat etdi. Diňe ýalbaryň diýdim men, ýalbarasyňyz diýdim. Çünki diýdim, bu diýdim, ýadyňyzda da ýalňyş ýazyňyz diýdim. O girdi salgyt 10% almaly bolar bolyn. Tutuş banka geçen şotdan aldylar. Girdi salgyt 10%-ni. Oho, onun için meniň çykdyjylar, amma benzin rashodlarym, awtobus döwlüne oňurup durun, tüür çalşyp durun. Bu zatlar näme diýen, onu çek getirdi. Alamy çek diýdim, haýsy idara berýär. Sen öz zaprakaň berýärmi? Haýsy zapraka barsaň çek berýär şu Türkmenistanda. Çek berýän zapraka görkädiň. Çek beren ok, ondan soň diýip çek getirdi. Aho, sen zaprakaň çek beren, o diýen, o meniň problemim diýerli. Oho, sen ýurdun kemçiligini, sen düzeltmeliň. Ondan soň talep etmelisin diýdim. Hamana diýdim, hemme kişi dogry ýörýär, bir men ýalňyş ýörýän ýaly etdiň da homun diýdim. Ana, şeýdip şu zatlardan ýyrenji bolup bara ahyrsoň urşup söwüşüp bigar bolup çykdym daşar ýolda. Diýjekler, "Badyr, sen näme üçin ýurdun içinde etmedin?" Etdim men. Öňe biňe haýsy birilýär, men ýeködüm görüşeýin. Haýsy birilýär, ýeködüm görüşeýin. Şumat, aşagda bir ýazypdyr maňa, "Saňa erkek ýokmu?" diýe. "Saňa erkek ýokmu? Maçýomy?" diýipdir. "Maçýomy, saňa erkek ýok." "Maňa erkekken." "Ýöne siz ýaly erkekler bar, Türkmenimizdäki şu ýazan erkekler ýalap bar, erkek men erkek hasap görem, özümden ne beter çağa çyk. Şkornik maçyla bolýar, ýani şey näme diýeni düşünmäni. Her erkek bizden ylgap berer. Men o bişimek ýazan insanlary şonu ýalap görýär. Erkek ýok burada, erkek ýokmu diýen bopdur maňa. Men erkekken, erkekiň ýetine düşdümken, ýöne siz ýaly erkek gerekkä. Bir san PPS görseler sandyraşyp durlar, ho ýa. Ýok gaýyn görseler daýyn wara. Hudaý görýärlik. 30-40 düşýärler, o mysal üçin ýol gidip çäklendirme. Prokuraturany görseler wara. Prokuraturadan wara, şumat bir adam gelip bara heleýin berýär, biziň erkeklerimiz çykyp ýatakdan heleýin berýär. Tonan berýär gorkunda. Tonan proset men garantiýa berýän. 1000% garantiýa berýän. Çykyp heleýlerden berýärler. İyi yanýarlar diýip hakykatdan ýanlyk. Hakykatdan ýanlyk. Şurada bir soru ýeňiň nämäge gitdi da. Gelnejem aýdan ratlary. Ýöne bir şahsy problema, bir sosial problema. Her kimin hakykatdan men şoň üçin aýtýan. Men başyma gelen ok bolar. Men başyma gelse onda men diýerin. Ha diýmek men başymda menden gelse diýmek men günäm bir ýerde günä işledim. Şoň üçin maňa üsmet napadat etýärler diýerin. Ýok, hemmemizin millet biziň milletimiziň daşyny çygypdyr, toraýlapdyr, onu ýuwaş çekip sykýar. Biziň içinde bar çykmak üçin çırpynýan balyk biz. Gidecek deşigimiz ýok. Gidecek çykajak. Bir açyp bara zady oňa da bärik gelimde de bar. Bularam dat beren okla. Kimlik oturma izin beren okla. Bularam beren okla. Yine barjak yerimiz yurdumuz, yine bilýäs yurdumuzdan nerede dede, başyn nägiden nerede. Şumat özüm erkek bolsam, aýalam bolsam, bir erkek bara men garşyna çykyp ýörýär, kim men ýanymda diýip ikinji adam men boljak.
İkinci adam men. İkinci adam bana ejem derdi. Sen näme başına gelse, şu ağzından dilinden gelir. Men razı şoňa. Hakikat üçin başıma geljekler. Men razı şoňa. Men eleme deşigesler okuturlar. Men kılmam gymylamaat. Diňeje var, milletimiz var, öňe var, öwüdüniň var, adamdygyny görkezin. Bizim hiç aýdym adama meňzemde goýuna meňzeyet, haýt diýse toplanýar, gidin diýse çarşýar, otlar diýse iýes, ýok bunu maňa berin diýse biz berýäs. Biz mal. Aýtjak bolamaýdyk bu. Haýsy birimiz şoňalakda, aýdym da, haýsy birimiz şoňalakda. Yanmadykmy? Yanlyk. Men aňardaşyma 3 saat çagam uklaýa. Men 3 saat çagam uklaýa. Men şumat uklamak näme üçin? Haçanda maňa garry, "Tur sen çaý ber" diýençe, men uklamak. Maňa çaý ber, meni köýde diýer diýip men uklamak. 3-e 4-e çeli men uklamaýan. 2 saat uyku çykyp, 2-3 saat uyku görýän. Türkmenistandakylar da bula bilýärmi? Türkmenistanyň baýlary da bärike gürleýärler ha. Türkmenistanyň baýlary bula. Öýlerini açsam Bay değil, baradyr. onlar bay değil. Onlar yalaklar hepsi. Bay değil. Yalaka, halajynliklerin açık gör, içinde var ya tamattan başka zat yoktur. Tamat bilen tavuk su vardır, şumat başka zatım yoktur. Onların önüne kemik atıyor, geliyor da sana bir şeyler çakıyor. Sen o kemiği devamlı gemirde yürüvermeli de bize gelip çataşanca kendi yayınını açıp da konuş. Sen bizim yayınımızda ne işin var? Sana bizim konuşmalarımız ters geliyorsa sen seyretme, geçir. Koşulma, katılma. Hakiki sana gelmeyen olsa geçir. Yo. Katılma. Geçirersin. Ýöne barbyr ýene aýlanyp gelerdiň diýe, senin hatalyň çykanyp. Sen ýalňyş hata etýän. Ol sen 100 ýyllap daşa ýurtda eşek ýaly işledin. Barbyr problema düzelmeýär. Barbyr Düzelmeýär. Düzelmeýär tebe biz berden toplaýas. Yoğunum biz toplaýas da berden mara, biz loşka bilen toplaýas, çemçe bilen toplaýas, Türkmenistana barýasa. Oho, al. Al işte. Akıp gidiyor. Öý aljakmy? Akyp gitýär, öý aljakmy? Çaga girecekmi? Bunuň näme etjek? O eğer boljagam hediretdi, ýerin aşagyna girdi, ýatdy, 3 gün başyma goýdy, ne öý barsyňda, ne bir zat bar. Utanç da, hakikat aýtmak hiç utanç da. Ejemem, dädem ýok, dädemem wagtynda, o zadyň bar, narkomanlyň bol wagtynda, narkomançylygyny etdi, öldü gitdi. Ejemem ersiz galdy. Menki onýalak etmedi ýöne saglygy gat boldy, öldü gitdi. Ýatan ýerler ýakty bolsa geledi. Biz ýoksyz insanlar. Ya şurada Garip, bir şeye garip insanlar. merak ediyorum. Sadece Gurbangulylaryň kafası mı çalışıyor yoksa Türkmenistan'da öyle bir insan yok mu? Ben ona merak ediyorum. Yok, olan kafalar çalışmıyor. Onların kafalar çalışmak değil. Bunların kafası ne? Bizim Türkmenimin kafası resmen durmuş. Yok resmen durmuş ya. Arkada diyorlar da arkadağın senin Allah'tır. Arkada diye günaha kalıyorlar insanlar. Bunu anlamıyorlar. O bir Arkada. Git. Arkada diyen insan var ya. Ecesine derdesine diyen okula. Oğru. Ol minister var tam Ecesine oğru. derdesine diyen okula. Minister var tam. Ol buğdayın var ama Türkmen maçın gönü televizyonda aydıntılı var ama. Sen dedi, Berdi Muhammedov senin maşulun içinde dedi. O var minister olan adı kariklerim sağlık ministerlerine değiştirdi. Şolum gol çekmeli. O dayıhanların buğdayından yığımı götürüp çiğırlık deyip dayıhandan buğdayını uğurlattırıyor. Yığımı götürmedi. Türkmen var şondan son 5 götürmem kehan şuma dedi. Çiğırlık dedi. Şondan yekeceğim yukarı çıktığına da görmem dedi. Gurbanguly Berdi Muhammedov da şol. Nime boş vagonla onun daşarıda satıptırlar. Dayıhanın buğdayını halkın buğdayını vagonla daşarıda satıyorlar. Oğurlu edenler şunu yalet ediyorlar. Ölüm ya. Ölüm var. Arkası ölüme yatlamak gerek ya. Bu berde var ya. Berde her kim özünü düşünüyor. Her kim yok ben bunu böyle yaşayan. Yok ben öyle yaşayan. On yalak de. Ölüm var. Ölüm ölecek hemmemiz bir karşı yerin altına. Şimdi benim cay deyip orunlayana. Cay alsam da ben bu dünyada koyacak. Gidecek ölecek ben. Hiç alıp gidip bilemiz yok. Yöne bir adacığım olsa hakkını talep etmek avuzat. Allah bize var, Allah bize akıl veripdir, beyin veripdir, fikir veripdir. Bizim erkeklerimiz olmadı, erkek duranık, ayarlar hiyicem duranık. Ayarlar var ya, ben işim, bizim bol geçende, ben işimizde var ya, besidirjaniye oluyor ya, bir ay besidirjaniye yazdılar. Benim dedim, bir ay yazacak ya, ben bir ay zor geçin yani dedim, bir ay ne edip yedim besidirjaniye. Avval 7 milyondan zor geçin diye aylıktı. Son yağlıklı besidirjaniye yazılacak ya değil mi? İşgärli var ya, çayın başında heleylemez, hemmesi, ay doğruda başlık ayda. Bizim, benim var geçin, o ayağı yağlık bolup gittim ha, başlığa. Dedim, yazacak ya besidirjaniye, yazacak ya. Ola sen başlatacaksın, bilyen dedim. Ben başladım dedim, bir baksam hiç heley var ha, bu tam bolya başlık bolya, bir ay bolya. Sen bütün yığınak dönemince hayat gurla yattınız ha. Yıkacağım ortada kaldım bok gibi. Yıkacağım kaldım, gözüm anlatır. Yok, bak heleylerim yok, erkeklerim yok. Aslında bir yerde haklı Gurbanguly biliyor musun? Ha? Ne işledin? Doğum külturada işledim. Garip olsam var ya, garip olsam okuldan olmayan, bilimden olmayan, ilimden olmayan. Ayarlı sen Balkandan edersin da. Hava Balkandan. Aymalı de Balkanlara boşul başlanır ve ne ahır bir hareket olur.
Çünkü Balkanlar Men näçe ýyllar goşulýan. Yo, men näçe ýyllar goşulýan ýöne hiç kim bilemok, men çykanok. Elime de bara aruja versele de var, onlar göl Balkanlar mağrel hala etdir. Balkanlar yaman pasiwe bilmedim näme üçin. Marile wap da şowud var ýöne. Balkan kan aktivni görýän ana Balkanlar bir geplese pir gepleýär gördüňmi nätti. Hemme de aýdyp çykdy watandaşa. Allah yo, bu hakykata aýtmak bir Allahdan gorkymyz bolsun, adamdan ne Allahdan gorkaýlyn. Oňa ýalakalyk etjek diýip bara çağalaňa aç gyrylmalyan zat ýok. Çağalaňa aljaklardyň ýyldygyny geýdirip bilmeden, ýyldygyny ýydyryp bilmeden, olan kula 5 ýaşyndan bäri da ýurtdaşyna aýraty samolyotla uçup gezip etýärler. Bizimkiler ömrüni görmediler. Bizimkiler ömrüne samolyot binmediler. Yok. Balkan tarapy abyşna neme o ýerde işken, ondan birazdan beýlek vilayatlary garanda pulkan işken. Ondan olar şondan Onların hemmesi var ha. Doğanım olaram var asmat he bilýän meneme gidip işek bar mesela işek var. Hökmen bermeli unden. Hökmen unden bermeli. Sen mara dul bolsaňa bar palibon başgalardan bermeli. Oň üçin mara 10 ýarlyk berem okmy sana iş ýok. Nirde var ýatyp turan var iş öyle 5 milyon 6 milyon 7 milyonlyk işle. Sen şonu işleýän. Bu da hakykat. Bu da hakykat. Şonýaly olan talabyna talap etýän zatlaryna razy bolmasaň, oňa diýişýär. Ola bir işe yaramam. oldu. Şonlar ýalyk dogalar böyle menen ýany. Bu adam yine bir täzelik var. Onam Türk şirketden içtim da. Yine hemme mesela Türkiýe'ye gelýän adamlara iş wiza uratylýar. Türkmenistanda şu iş widada şu şeýerdäki aljak aýlygyny ýazylmaly diýär. Mesela Azerbaýjan üçin, Özbek üçin, Kazak üçin on ýalyk zat ýok. Ýöne Türkmende şöyle gelip işleyecek işindeki aylığından yazılmalı diye. Cüyüne girip başladı. Yazılsın. O yazılsa bolur. Bunu bölündük ya da bu haramladılar. inişinin bize yazayla bunu, ama bize var iş yeri izin diye yazayla aylık hakkımızı olur. He bula geldi be palanca hasaplacaklar, urcaklar. Bula palanca manat kadar aylıkta. Bunun sana otölök, bunun sana bütölök diyecekti. Yarısını elimizden alacak. Şuna gözlük ya. Hiç utancı yok ha. Utancı. Binamız, namussuz, vicdansız adam. Ağaçlığını atı öldürmeler. Yine herif uploader. Bunda geldi. Ne bir yana akıllara uploader. Ne böyle? Şimdi hükümetten alayan dasmanı için bir satı atıyor da. Erteki gün biz yurda varılmadan hem edecek. Yurda varılmadan. Yine gurlap, her kim hakkını talep edip gurlap başlatsa sen ne yere girecek mi? Ya ödün atacak mı, öldürecek mi? Ne edecek? Sen şu an her kime karşı gidip oturuyorsun. Erteki gün senin yüzüne tüküyorlar. Sonra yaptığını çıkarma. Sen ne olup gidersin benim. Asudalyk bar, asudalyk zat boljak bolsa, asudalyk eger bolasa bizim üstümizden hemme zat düzelse bar, şinýalyk aýdan adamlaryň üstünden düzelse, şumat ýok aýtmaň, aý ýurdumyz arkadagymyz gül ýalyk diýen adamlar bar, bizde de onça begençe adamlar hemmeti. 200 howşmat adamlar. 200 hem de 4 sanyk ýüzleri bar adamlar. Biz maskalaryny çykaryp ýetişemiz ýok. Ýetişemiz bizim türkmenleriň maskalary bar. Aşağıda yazıyorlar, isteyeniniz yazsınlar, isteyenlerin yazsınlar. Haydi bir gelip bizim beriyimiz verecek, haydi bir gelip bizim ömüze bir tüm çörek verdiler. Boşuna berdi gepleyen mi oluyorlar, yazan mı oluyorlar? Cesaretin varsa buraya çık, cesaretin yoksa da hiç de sus, konuşma geç. İtim var kuyruğunu aşağı sal, kaçıyor da. Şunu yalak bak, kaçsınlar. Olmaya dayılar. Bu sayesinde öyle ne? Aldılar. Haçan nasıl yaşa hiç? Adamlar burada başta da sonunda başta ya. Yakıylıkta var, ne tip olsa var. Yakıylıkta olsa var, ne tip olsa o hastanın 10 adam can koyar, takdir yaşama. Şimdi ne aldıysam. Türkmen halkı birazcık oyanmalı da. Türkmen halkı öz hakkını talep edip başlamalı. Neme? Gurlap başlamalı. Şimdi ne diyeyim? Adı birden çık para birbirinin arkasında durmanı öğrenmeli da. Yani son yalak bol başladı. Sonra bol başladı. Ondan her kime yaşar yalı, işler yalı, şert bolar. Nece o anstan Türkmenlerine de bir yurdun içine gelip, vatanına gelip okar, işler. Sonra qoğuyar, Türkiye'ye yalı qoğuyar olur bizimken bir vaqt. Her kim gelip işler, her kim gelip yurttasından hem gelip işlerler, yurt. Sonra
gowluk bolar da, her yerde adalet bolar, hakyny talap edip alýar. Ya zaten gowu da şol Dubay'dan öňde bolmaly bolýar. Ýa ýokda onda bara. Diňe ücretli işleýärler. Ha. Ben şol urugurumda bolmaýar da şol tirapçyny başlatmanda. Hasan hep oradan geldi ýüdüň açsan, sen bolmasa da gaýdyp gözüme görünmýär. Assalamu alaikum. Wa aleykum assalam, hoş geldin. Bu brat, tamam. O Hudaýa şükür. Brat, neme sen atana böyle bir ayda ne bir bol atılçı. Türkmenistan hükümetine karşı mı yok hiç mi? Inni aeroporttan geçmeyene Türk'e geldim brat. Bir Türk'e diyenler. Pardon neme. Türk'e kaytman aşkına da bardım aeroporttan. Bir de zıktı batırın hemmeden güldü alay. Inni ne çekileni gorduk, üçküledi ya palozunu. Üçküledi ya. Doğru mu? No. O kanka ne çekile palozunu almadı. Aynı dükkülerde atlar tavşardık. Geçip bariyat. Hani video at yanıma tolga var deydi bilen. Öňümde de bar 3-4 tane oğlan. Enne ýanky öňümdäkiden ýangulukdan gelen oğlan ha 3-4 tane kol balyp barýarlar da. Tamam diýdi. Baga oldu. Getir. Näme çekili? Aýalam 3 kilo diýdi. Ay ben ýanky meni 3 kilodan keýen eýle beýle zat bilenmi? Mandraş kakdyryp 4 tane kodaşnaz. Ýanky pullarlar bilen jataýda. Yalan orundan pullarlar erkekler görüp Menenim soradı. Yankılar. Belki bu olduk yok dedim. Var ya. Orada yok. Ol bu olduk bağ mı olur bağla. O tadı televizyon başka olur neydi her olur işi başka. Doğru mu? Şu tane her kimin pul veren gaysa kayırlar o. Yani barınca da kayıtyanlar kendi pul çıkar kayıtyan metele. Bir berget kayıtyan ben metele berget kayıttım. Geçti kayır. Mene berget kayıttım. Uyda basarlı mı? Ya pasportunu hemen geçermeli. 3-4 toplaşına varıp yankını bunlar yarablayan. Olur tanıya da. Kim birinci de koruya ya. Kim mümkün elmeli ya. Doğru mu? Sen sonra ne mi diyeceksin sen sonra? Ne düşünüyorsun? Hakikaten görün lazım. Pullarla çapaslan. 200 manat, 300 manat. Kaltamançılık. Ya. Ne berdak adamlar şonlar. Her kim gasta kayıl goruk ya. Yani koluncuğun gözünden yaşayıp gitti sonra tak geçip para. Geçerdiler. Şimdi ben yok dedim ha. Yönü menne bağ. Biliyor musun? Gorduk menne bağ. Olur ya televirsi de yayın. Kapancı da olur. Kapanı oturup sonra böyle yanımda yanım yok ya televirsi çıktı orası. Sen niye gordun? Ken niye? 3 kiliden nimleyin diye yolla da iyi olur beyli olur deyip. Garad pullar nokta biliyor musun? Gidip bilmezsin deyip şey gidip. Pullar yerlerde o. Yine suat täzeli gördün mü? Bir top şirket düýnüň öňüne neme goýup da video goýupdy. Dat diýär. Mesela Türkiýeden iş wir uğradýarlar Türkmenistana. Sonda o Türkiýedäki işlejek işini şu aljak aýlygyny görkezmeli diýär. Başga ýurtda ýok diýär. Azerbaýjanda, Özbekde, Gazakda hiç bir ýurtda ýok diýär. Ýöne Türkmenistan diýär. Şu raýatyň aljak aýlygyna çelli görkezmegi talap edýär. Türkmenistan doýmady. Yo brother. Aeroportun etýanlatları ýanky şey diýär. Kaptandaky mene bermäýdi palozun näçe 25 kilo. Ne şey edip alsarap şey pul alan ki. Bilen meýnek nemeden peýdalan ya da o. Sen şu näme diýjeksin? Ýa koluncuň pullar kallar. Näçe lan adam etjä günne gaýtja. Otaydan. Mustana gaýtjan adam. Haram yemekden gorkmaýarlar. Bogazynda galjagyny bilmeýärler. Haram yemekden gorkmaýarlar. Sebäbi ýokardaky olara powut berýär-de. Powut berdiği üçin şey diýerler. Ýokardaky adam bolup gysady, aşakdaky bar, aşakdaky güdüçekledi, agyzyny ýemardy. Ýokardaky buldogymyz da ýonaga bizim. Olar hemmek istenedi no. Olam diýişik. Samsugy diýerler olaram. Ýuwaşy Samsugy diýerler. Şeýle şöhrek gelip götürýänçiler bar, ondan hiç tatlı habarsyz getip böreler var. Hiç taýda goşulman. Ay men siyasata goşulamok. Men bilemok bu datlar, men aklym geldi, men samsak men däli diýip diňara geçip gelip bören adamlar var. Ana şonlar neme düşýärler torap. Oýa diýip berbe. Dinle oýa diýip ber ýazypdyra beri iftira diýip. Oýa sen nireli Türkmenistanly bolsaň iftira diýip içiň gawul ýa brada çykdy. Ýüzüňe goýup görlesene.
Oyunu eline koyup görle. Han biraz zaman oturun dinleyin için. Sağ olun. Gece Ama bakın gel manşın yalatları aydıp dur. Bayrak. Adamlar. Adamlar Türkmenistan'ın, Türkmen hükümetinin ne heldiğini tanıtın. Hadi. Abdullah şu Türkiye'de en köp tema Suriyeliler diye de biliyor musun? Suriyeliler şeyle, ne Suriyeli beyle, karoçam. En köp imigrantçılar var deyip bilirse oğlum. Türkmenler olurdan imkanı. Türkmenlerin mara Türkmenle daşı yafıgalı içi yanıgılı var Türkmenle. Hiç kim açamak çuvalının ağzına açamak korkaklar. Olay diyen de. Açtılar var sonuna çeli döksele var sonra çuvalın ağzını açıp sonra çeli döksele hem mesela yananı bärikel yurtumuz böyle yurtumuz evde yazan molyalar öylerini açık görsen tamak bilen soğuk su var çok tekrar hala dindiklerine. Başka zat yok o. Kara makaronam var. Bir de vatta var. Hava kara makaron madır yumurtkası var. Hava yumurtkası makaron madır. Su atsan da hem mesela yelmeş bir bir yerde. Doğru. Ya Türkiye'nin statistikası barda olan hazır Türkiye'de Türkmenistan'ın yağdayını gibi ya. Neme giren, yani Google'a giren neme migrantlar diyen yabancılar, Türkiye'deki yabancılar diyen Türkmenistan ikinci, üçüncü orunlardı. Yok işte ol. İşte ol birinci yana ol kimlik alanlar, ol istatistika. Ol istatistika diye kimlik alanlar, kimlik almadıkları o kimlik alanları ora beşte dayın var. Şu nimedeki departasyon lagerlerde şu an kat köp didiler o. Dine nimede ne sanak var didiler Tuzla'da. Hoğun bir ayette. Dine Tuzla'nın özünde epey var adam dedi. İmeten değer mi seyredip duranok. Ama onlar girip diye vurup diye nime salıp diye samolyoda mindirip uğradı otkurlar deyip. Şolar yani bidar oldular da Türkiye devletin bilye de şonça nime var Türkmen var bilye şolarım. Olar da kurban ulup gitti doncağa start verip Erdoğan'a. Utanmayan kare. Öz halkını deportasyon lagerlerde köçede onunla olup gören bir yurduna gelip o doncağa verip zaten benim halkıma bu ürettiği bilmedim ki onca soğuk veriyança. Biz şonu gören bolsadık bilýän mi? O don berende hemmemiz vay bizim pulumuzdan alyly diýip hemmemiz donu ýortsadyk. Wah, şonýalak edil bir majara bolsady. Bizim pulumuzdan alyňa sen bunu haram zady diýip hemmemiz ýortsadyk. O Türkmenistan'ın içinde nasıl her kim her yerden şey nemenin aslında toyda gelleri hali üstüne mindirip yukarı götürüyorlar gelini. Sonra her kim halin bir yapışmalı da. Kurban olayım götürme için, adam etme için. Götürüp durmalı ya ngara. Oo. Artık. Oo. Tabii sabır. Yani öz halkının arkadağı değerlikine değil. O yani men arkadağı değil olup gidip utanışta da o adamla o olsun da. Arkadağı değerlikine yok hiç ille. Türkmen halkının arkasında drone yeri yok dedi. Drone yeri yok. Bir geceden Türkmen halkının arkasında drone yeri yok. O olsun da öz arkadağı didip görüyor. Hükümet işgallerinin arkasında. Mayan alsana Abdullah. Hükümet işgallerinin Mayan alsana Abdullah. Gel alacak nime. Bizim kelleden o da bizim kafadan o da. Hükümet işgallerinin arkasında dur ya. Öde yallak olga öde yalı. Şu eli öpüp öğrenen olga. Hazır ikret görün vatandaşlar. Şu kurban oluyor. Hükümete sortlap öde yalı adamları alıp oturuyor. O birileri yalıyla basıp öldürüp oturuyor. Ondan sonra bilimli adamlar hem azal paraya gün geçtikçe. Evi mekteplerde Kurban olayım kitap okuduluyor. Kurban olayım mescitte kitap okuduluyor. O beynadar Allah nadar deyip bir molladan var. En sonunda da yaman kahar milli her gün son videosunu görüp bir video var çoğuna. Nesip oldu. Sonra bar neçiller kadının ağabeyini bir günde dökür yani. Ondan var hikmet selam olsun. Şonyalak Kurban olayım şu Türkmenistan'ı nere bir yerin düğünü sokup var ya da Libya'da, Suriye'de şonyalak bolan ýagdaýlar. Häzirem şonyal adamlaryň häzirem diýany nemeden ok. Bu torp bolan okçulyň eden diýany ummasyz. O hökümetli işleri adam yok. Hökümetli işleyen adamlaryň hemmesi galtaman. Yara galyp eline yara galyp atyşyp ketberler. Türkmenistany kelläýdi. Öde ýaly galtamanlary hökümet alýardy. Meselem Suriýada Başar Asad öde ýaly galtamanlar aldy. Olaram indi her yerden böyle bir-birine girip ketberler.
Oku hiç bize bilimem olmaz, ılımam olmaz, doktorlarımız näme eline gül alıp bayda gap köçede haçan bolsaň, olara köçede de diýerler, sigan çıkmış olama. Çäre bolsa daşarda, ola oturup adam näme operasiýa etjeklerini, ýok geçende Türkiýede prezident elini galdyrýarlar, nämemişin haly bolup düşýärler, elini galdyrýarlar gül bilen. Git oku. Ertek gün sen bir adam sana janyny emanet edip geljek öňe, sen onu operasiýa etjek bir ýerine bakjak sen. Ýok, on ýaklap ýok. Bu okuýanlaryň hepsi okuw nähili geçýärler. Mesela okuýanlar nähili ilimiň bilimiň bolagasyn ýokardan bir toğun bolmasa bar, hiç ilem geçenok. Men öz garyndaşlama bar. %100 geçýär da berin jogabyny aýdyp zady bar. O dekanlar böyle dekanlaryna gitýär da dekanna diýipdir, dekany gelip sorak beripdir. Bolok zady üçin geçirmediler. Hemme soraklaryna jogap berdi, maliýa soragy. Prosto soralar öz gurundan bersen, okuň näme gur? Ber öz gurundan. Sen çok mesela var, çofana geldi sen doktor näme operasiýa etjekdi. Ya doktora çofana goýuna gelip bakylýardy, belli de bilmeýärler. Öz gurundan berýär insana. Şoň ýaly dilen bermediler, ýerine başga bir ministrin bir zatlar geçýär. Hemmesi boş, hemmesi. Şu näme nasyonallyk öz gurundan bilýän adamlar bar, diňe askawatda bar. Ya goýaýatda bar. Etraplara hiç ilfereten ok. Bilim diýende. Buyuran etdi bilimli adamlar yurttasyna kaçıp otyr galanam. Medelem galan baram bolsa yurundasyna gidip otyrlar. O Türkiýede motor sürmek üçin. Vatandaşlar ine görüp otyrýar meni. Sizi häzir şoýerek barsaňyz Türkmenistana, sizi bejerjek, çağan okutjak, ýa o kolhozda. Indi umuman bilimli adam ýok, bilimli adam galmady. Hemme yurttasyna kaçyp otyr. Sizi kim bejersin? Doktor. Ya mollum ýok, o kadar sizi. Arkadaşlar öyle becerer vay. Öz diş doktora, bir diş doktordan kirat bolmaz, kösenmez, başga da ýok. Diş doktor. Benim radno. Bakın bir işine doktor. Bir işine doktor. Olin şonuň oňurbasyny operasiýa edipdirler. Ýalňyş operasiýa edipdirler. Ýalňyş operasiýa edipdirler, indi täzeden operasiýa etmeli. Olam Türkiýe edip etdirmeli, näde edip etdirmeli indi. Yine de häzir barsa, yine ýalňyş operasiýa etseler, ondan ol oglan hiç wagt kalmaýar, ol adam. Ondan şoň üçin näme diýär? Türkmenistan adamın can sağlığı önemli däho. Alaba itlemiz bizden o ýaşaýar. Aýtmasana. Alaba ol gelerin o aýta Türkmenistan adam otyrlar. Alaba men ejeme diýerdim, ejeme adam olup doganmyzdan alaba olup dogan bolsak, nälekin olarda doktorlukdan maçyp baty diýerdim. Ejeme boş diýip korkup bakar. Yo. Aýdy. Baran ýere tutan ýere bodurýar da. Meselem, şo ýanky diýişini diýerler. Alabaýlara näme berýär, agay berýär ýöne askawatda itler atyp öldürýärler köp ýerde. Ondan ata senede ýene de şonýalyk. Baran ýere munyň bar, baran ýere bir haram go munyň o häzir ol guruşyp urna ünsberýär, askawatda bir sürü bina gurýar. Onam hiç kim ulanmok. Onda da köp adamlara jaý berlen. Ya olmaz askawatda. Men bir video goýdum askawatda. Onu men 2013-nji ýylda çykan videony häzir goýdum bolyn. Häzir şu problema çözülmendir da. Häzir askawatda öýüp bilmem gep bir adamlar bar. Häzir 10 ýyl geçdi ha. Mana haramda da sen düzet ýani odan düzetmeli. Kene şol askawatyň halkyny hor etmeli. Kene 10 ýyldan soňra şu problema dur. Bular ýok, bul keyip edip gelip görmeýi o halkam ajölle. Arkadaşlar agdygirlik bilen bar aýaga almaly o çözgütdiň aşa taýda agdygirlik bilen jik aýaga almaly boldy. Haçan galjak bolsaň, aýaga haçan galjak bolsaňyz menma. Helelerden birinji menma. Ýok, wagty adam näme edip durmaly ýa-da teresen. Tarp turup galýan şuny galsaň indi kepden birinji ýam Gülýa Türkmenistan edip bolýar başdaklar aýryplar. Prosto kösen görse aslında kyn ýolun ýörýär bilen Türkiýe aýtmak, eklenje etmek we maşyna jaý etmek ýoly. Ol haf kynna şu ýolu düzüp bir wagtda öňe bolýakra biz aslında teresen haf kyn haf uzak ýollar ýa-da. Maksadymyza ýetmek üçin. Aýaga bolýar, başga zat ýok taýda. Ýene Kur'an oly, meselem dine üns berýär. Men musulman, ay doğa okan olup, gad eden olup, ol nemede televizorda, ay men doğa okayan, men musulman, ay men mescide gidýän diýip gurulýar. Ýöne mescidde öz kitabyny okudýar. Ola çarpınjak maňaýgaty. Mollalar onu golda ya. Yok bir Kur'an-ı Kerim koyalım, bir rada diye Kur'an'ı kitabı okalım diye. O mektepte, üniversitede, institutta
Hemmesinde Kur'an'ın kitabını okumalı. Men kullukda şun kitabını okap geldim. Taze kullukda Kur'an'ın kitabını okap, devlet uşuyunu okap bara. Ya arşa katnaşmaldım. Yönüne hem için katnaştırmadılar. Teyavi, yüzüm ovadan deldip, kellip meni so yarşa katnaştırmadılar. Yoksa Kur'an'ın kitabını okap. Kur'an'ın kitabını Vallahi hakikaten kellen akkeleken de onun. Onun kellen akkeleken hakikaten. Yok, mümkün görmezsiniz onları. Valla mümkün görmezsiniz onları. Bilip durmam ben şu açıman taparma. Yallak olup gidip görmem mümkün diye ona Hudaya şükür. Ben öyle bilem oktum da kullukta vaktım mümkün halattığını. Yo, menin düşünmeyen adam näme diýen şu Türkmenistanyň siyasat boýunça iň düşünmeýän adam da hem kişim köremeýälim iň köp aýdylýan söz näme bizi arkada dogurdy. Hem şu telewiziýan açsaňyz bir günde bilem ok müňe gaýtalýarlar telewiziýada. Bir habaryň içinde hökmany hurutda başynda ortasynda soňunda agdalmasa şol goýberlen okda. Arkada bolýar. Indi öýde arkada diýär, ýöne bir gezek halkyň arkasynda durup görmändir. Özüne arkada diýdirýän adam iň köpem şo söýde ulanyrdy telewiziýada, propaganda diňe şo diýär, ýöne bir gezek halkyň arkasynda duran ýeri ýok. Ne daşary taklan zaklan pasporty kime gerekli şol? Ministrlere gerek gel. Ýa-da häkim iş ýerlerine ýa-da ol kabinet ministrleri ýa-da ilçhanlaryň özüne gerek gel ol. Halka gerekli. Halka gerekli zatda halka zat ýok. Ýa-da maýdyp geçdik, başga da halka gerekli meselelerde viza, Turkiýa gaýtjak bolsaň. Halka gerek gelende halkyň öňünde dur. Özüne arkada diýen halkyň öňünde dur. Öňünde gaýtan böwet bolup dur. İşlemene gitjegi talap durlar aeroportda gidende gelende. Ýene halkyň ýanyna ýok. Viza aljak diýen problema, biletler keýiň şahynna, bahalar keýiň şahynna azyk önümler, işsizlik ýene ýokurdy. O halkyň hiç ýerinde durmandyr, özüne de arkada diýär we şolam şeýle bir gapma garşylyk da, şeýle bir komediýa aslında ol. Öyle hiç saat etmendir. Halka çinlik yazacak hiç etmendir. Adına da arkada deyip bunu da müngede kaytalattırıp oturuyor. Ey, O ta alıp enne üstünden gülsek da. Vatandaşlar. Gülelim vatandaşlar. Gülmekten ayırmasın. Yani video koydum. Talip dostumuz Amerika'da arkadan hayatından Akiyana Masuda deyip video çekti. O tuğulum arkadan hayatında hem de tutuş dünyanı kontrol ediyor. Üstünden onun şeyi gülemek kalya başka dat kalan. O aslında bunu var oturup seriozunu primat edip. Aşı efire gel Kur'anul bir dile gepleşene de şonu seriozunu primat etmeliler la bu da. Şolar yalık seriozunu primat etmeliler. Şolar yalık dalban dibile ulu hakikaten am. İkilikçi mi? Binamat mı? Yüzsüz mü? Yüzü var eşen xamiyarak olunulmalı. Utanışsız mı? O ne edip sen halkın önüne düşüp özün arkada değdirip şu Serdar Berdimuhamedov prezident bolundan soňam da arkadaly serdarymyz diýdirdiler o şoňa. Şu o serdaryňa mydyna goşdurdylar ony. Yani şu taýdanam galasy gelen ok. Şu taýda men adam goýdurum diýip arkadaly serdarymyz diýip aslında o serdaryň çumogyny çykardy çünkü serdaryň öýde adam ýok eken arkadaky. Yani arkadaň arkasy bilen ady bar eken, bolmasa öýde adam ýok eken o. Onuň açym boldugyny görkezdi ýöne. Bu halk maslahatynyň başçysy bolubam. O hemme adyň arasynda bolşundy. Prezident ýaly kolpyna keldi gatnaşyp ýene de şol adam hiç saat etmen ne edip arkada boldy men şoňa telpek goýan o gece gündüz pikirler. Hiç saat etmen. Kemal Tapar da boljak getdi. Onu var ya bizim ya bizi hemme de öwümde böwet bolan ýaşullarymyz aşaklaryna bir garşy pampers takdyryp bary öwünde gurjak ýaly oturdular näme diýseler hawa senki dogry bar ömrümizde şola ýyda bizim. Oň üçin bar men awtobuda da men ýene ýaşul görsem bar hiç yer bermeýän ömrüme diýen insalla diýen. Dogry ekan, berekellah. Maslahatynda bar, halk maslahatynda var. Geçen halk maslahaty bar. Şonda şu näme gutarýan jagary, halk maslahaty 3 sagatlyk da o. Bir 50 satara oturup durdular ayarlara. Ne bir geçe gurlaya bular turup yine bir geçe gurlaya bular turup arkadağa şöhrat bir geçe bular turup para bular var o ýaşullar näme diýsen o halk maslahatyna fonu we muzikalar var bilýärmi? Fonu we muzikalar knopka basaýan onu ha diýip polka komediýanlar ulanýanlar bilýärmi? Çapak Edir şol bular şol knopkasyna basaýan oturup çapak çalan.
Nemelerden tapa diyor, fonu ve muzikadan tapa diyor. Adacık şola var ya bize eye çıksa di adacık yok beyle etmeň arkada beyle etmeň di bıragızdan var ya bir iň bolmany 60 100 60 70 ara beyle görülen bolsa di yaşlarımızın geljegi var yaşlarımızın görjegi var erkeklerimiz beyle bolsun diýse di belki bu duruma da gelmezdik. Şumat var ya lewapda zatda di prowasyna erkek yok diýer o gurbanlyklaryny ya gurbanlyk koýlaryny köpsün heliler çalypdyr diýer. Şolara jalka dem helilere. Olaram bu heliler äärleriniň gujagyna ýatasy gelýär. Bar bizim ka ölüpdir. Eğer bolsa var ya uğratacak diýene uğratman alajym ýok o ýurtda. Ýöne var her kimem ýoldaş bilen ýatasy gelýär ýanyna. Ne bileýin adamlar var panýaçasymy bizim makky çürepdirse biz çürepdiriz. Bir adamlarımız erkeklerimiz galyp da var ya taway beýdiýin ýaşullarymyzdan kıssap her kim dädesi öýe gelende var ya pampersinden tutup çekip var ya utanmaýanmy diýip ýüzünden alsa var ya belki bu durumda düşmezdik o biz. Hakiki. Evli. Näme diýerler diýe aýaldygyň gurleseň meselem. Ay nämemişin emkeme şolar gorkurýamyşyn. Şo ýaşullary gorkudyp şonýalak oturup durýamyşyn. El çalyp durýamyşyn. Bu kuni ýerler, Abdulla bu kuni ýerler. Amerik barp bar, o telewizor berýärler, sagat berýärler, şoňa gowanyp gitýärler. Bu kuni ýerler. Gorkuzýar, hiç kim gorkusanak olary. Ola bu kuni ýaşullar. Ömrüniň soňunda öýmegi adam garrandykça bar, göz aç bolýar da. Ey zaten ölüp barýan bir dogry aýdyp geçä. Hakyky bir ölýän çaňyr dogryny aýdyp öljegem bolsaň. Ajy welin dogryny aýdyp öl. Ay 40 yıl maýa gelýänçe 2 ýyl bütün bir ýyl nergedin diýär. Ýöne biz şonu dogryny aýtýakda şonu aýtman ýaşaýarlar bizim tikmene. Abdulla gurleş bolýarmy? Oya gurle. Ukum gelip gitdi. Sizler näme bilen? Sen arkadan dil ýetirýär. Ya Hudaý bilse olmady gosa näde türkçe işlertin sen? Olmadı koza Türk'e kaçacak yer oyacan. O olmadı koza Türk'ten hem işim var. Otururtum. Arkadağa yine de bir sağ olsun aýtmaly yerimiz bar. Onu da men dogry maýdaýyn. Sağ olsun aýtmaly yerimiz bar bilýärmi? Şonuň eden ýalňyşlygy, şonuň eden göýgüre nemesi ine bizleri biriktirip otýar. Zaten. Bizleri biriktirip otýar. Berbeýär şolaýatdan ne tanış adamlar bilen tanışyp, dosýalak bolup, dogunýalak bolup oturup bir sıfırda taýýar kılınsa aşlar diýipdir, şonu edip otýarys. Hakiki. Men bir daha TikTok'ta söýdegerler bile, bizim söýdegerlerimiz şonun aýdymlaryny goýarlar. Ya şöyle pul kazanmak hükmanmy sizlere? Men düşünemok men söýdegerlerimize. Ne mesele? Her insan özüne gelşenini eder. Her insan özüne gelşenini etýär. Onu arzan adamdyrlar. Ana, Cemal Saparwan öýe oturanyň paýdasyna Cemal Saparwan. Şöt gözlerinin ýaşy süpürýär. Yok, hakikaten. Bir de näşe ýala närazylygymy görkezýär-de. Şo närazylygymy görkezýär. Üçin şolar şonýalak arkadaga şoklat diýip gaýrýar. Biz gaýrýar, olar bizden beter gaýrýar. Ondan halk bolup gaýrýarsak, olar götüni gysar görersiňiz. Eger halk bolup gaýrýarsak, biz şu gaýrýar bolan bir azra bolup gaýrýar. Meselem 10 adam, 5 adam bolup gaýrýar. Ýöne haçan biz has köprek gaýrýarsak, olar götüni gysar. Olar hiç çıkmaz. Bir wagt bolla ajdar pakyr. Ajdardan bara 20-25 sanaga bolsa bar, alyp çykartda pakyr bar, ýeke bolansoň onam öldürdiler da. Ýokam ajdar ýalak bolan bolsa 20-25 sanaga alyp çykartdy bizi. Biz söhbet bolurmy diýip, kim çepekçimi sen söhbet. Çepekçi bolsaň, ýani ýallaky bolsaň, sana bara meniň haşula mesela şun akren korkup, haşula ak diýip, ina bolan gara diýip gara renk korkup oturmana ýa-da ýok. Sen akrenki özüň seredende bilmeýän bolsaň, garaňam garadygyny bilmeýän bolsaň gara, sen biderek ýaşap görsiň gara. Biderek ýaşap görsiň şu dünýäde. Alyan kisler oduňam ýandaja. Şoň üçin men has wajyp işler bilen meşgul bolanam. Bu borýanda haýta da bir tanamayan adamlaryma oturup, menen şu ýumkýaly efirme alamak bilen Abdulla sen aram alyan zady ýaňy düşünürjek bolýan bolan menen bulary. Ha bula ak, ha bula ýaşyl, ha bula gara diýip bara side nemen gorkup oturmakdan ýa-da şu Türkmenistanda ýaşap, şunu çeýil bolup ýurdun içindäki ykdysady krisiň hökümet başçylar täýärligi düşünmeýän bolsaňyz, ýa ýürüýti maksatlaryny siz közäp oturanyny düşünmeýän bolsaňyz, garaňylaksyn wara, garaňylaksyn. Beter bol. Ýani olar ýurtdakiler boşup bilmeýärler adatly. Ýok, daşyndan boşulanlar, ma daşarutdan tutdan boşulyp arkada diýipdiň, başga samsaklara. Ma onu aradadan bir lewaply ho. Ordan öz dialektini bir zatlar düşünürjek bolýar, çärjü dialektini. Onu bizim türkmen dilimiz bolun. Men ona diýdim ki, ey diýdim şu türkmen telewizionyny siziň diýdim dialektiniňi, ma diýdim aýtdyrdan oklar diýdim. Diňe tekäň şol bir dialekti gidýär. Bolmasa Türkmenistan diňe bir dialektini baratda ele. Deňlik bolmaly. Prezident bolsaň tutuş 6 milyonyň 7 milyonyň prezidenti bolmalylanym.
Hemme dialektinam televizyonda dinletmeli, adamlara ukulokları uğraşmalı. Sizinkin şonu maydan okten yine hayt yürüme dedim gelip prezidenti bolýan dedim bana. Prezident kutlattıran oklar hiç çadılar. Gelibem yine şu çerjo diyalekti bilen, gelibem yine de şu Kurban Gulin. Vallahi otira bir samsa gördüm Türk işlep görünlay. Ne bu gurur verse oldu yaşama. Çıkıp göründü başka. Burada polyama. Aha. Haydi. Aldırla kovmayın. Täze takip edýän, täze dinläp görüp fine diýen. Menem ýanky aýalda bolmadyň erkek ýaldyr baýdanly goşulýan. Sağ ol şeytip koşup bir ayağa kalın hökmen aytmalı özüňizden bir koşulun. Näme de bolsa ödýärmidim dekeniň. Ýankyda bir ýokarda bir gurlak geçdi, bäherden planera bardım näme. O diýende ýolda adam ýok, da şu ýolda gatdy, ýolda diýende at maşyn hakda diýe ölse, şo çukuradan fan var, diýe görünmeýär da şu ýolda. No. Bu derecede ýol ýok. Da şu ýolum şeýleken maňa ýazýarlar, onu taýtabalar, onu palaşdymyn. Neme dip diýerler. Da şu ýolum ot bir aýda am dip diýerler. Mene videosunu urat diýdim. Bir ýene bir türkmen gala ýolum ot bir aýda dip diýer. O diýdim. Indi şu Bir ýawrudun vatandaşlar men paýlaşaýyn. Da şu ýolum gaýerlerine. Türkmen gala ýoly niring zaýa bolsa urudun vatandaşlar men paýlaşak. Telegramdan urudun. Atdan kandidatlar gurulany dinläp aýdy bolmaty fotoran aktar aýtsaň gep aýtdylar şo bolup dur bu belli bir netijeli gyzykly ýerine ýetip bolýarmy? Belli netijeleri atan her kim gurulmana başlasa şonda. Bizim hem çağlamamız, benim datamız yurtta da, bizim şolar üçin geldik. Ýakynda gelen bolsam, men goşuldum, men öýme 1000-2000 pul urudur watym bolan tek. Biz yurdumuzda närazy däl, gowy ýanky nuraň aýdyşýaly narkotik aýrylan meselelerine de gowy kiçik agalamyzyň uly ýaşly adamlaryň narkotik. Yurdumuz diýmesene, hökümetdi. Aynı umuman şu yurtdan geldik, çöreğini kulolduktan näme de bolsa biz şu ýaryň suwuny içdik. Indi diýjek bolan bir tarap bir elimiz aýryban bilen zakda. Etebi çağalamyz, ene tamyz, dogan garyndaşymyz barda şu ýerde bir. Bizi ýerimiz adam bar. Şoň şu närazy däl, hökümetden närazy. Hökümet o kontrol ediler derejä getirmek üçin näme etmeli bolsa, netijesinde näme dip etmeli bolsa, men de biri. Biz okunum gördük şu ýerüm bizim ýokary bilimli Hudaýa şükür işlemde taşlap gaýdar derejä näme mejbur etdi. Özüme sora berýän ýa sizden soraýyn mysal üçin. Okuwumy oturdum, işledim, işlep işimizi taşlap şu derejä şu ýerlere gaýdyp işlemeli näme mejbur. Mysal üçin. Şu derejä. Sen dogun Sefa sen öýlendinmi? Diýene 4-5 çağam bar. Iň gynam çağan goýup gaýtmak. Iň gynam çağan goýup ýurtdaşyna gitmek. Iň gynam men kiýalak bolup bara, ýeke başyna ulardyp, soňra olary goýup gaýtmak. Şuat men joňşy prezidentimiň. Şu adna gelen bir ýaňy bir kaý bolan bolsa da 10 ýyl geçýän ýalda çağalardan aýraçylykdan ýaňaly, şolar bilen görüntüli birleşýän boly. İçin bagyň ýüregiňe eliň alyp bara, lezbe bilen dilini ýaňaly. Her aýdýan sözi, çağalan aýdýan her bir sözi ýüregiňe kesýän ýaly bolup dege. Onu muny ýaşap ýören, görüp ýören bilýär. Hakyky. Onu bilmeýän eken. Deredim vatandaşlar men size bir gymmatly şola, pullun gymmatly zat şol. Çağanyň öz enatasyny ýadyna görüp gelmek isleýän zady. Pullun gymmatly zat şol. Awa. Men mara. Arkadaşlar men mara 10 ýaşyna gyýdym ma he. 10 ýaşyna gyýdym ma. Maňa näme diýdin? Mama diýe, öýe gelsene. Mama gerekke öýe gelsene. Garybam bolsa öýde ýaşaýyl, gel görürsün näliýe diýe. Ölüm maňa şu ölüm. Ýöne öýe baramda ýene-de 5 million men ýetirnip bilemok. Öýüm ýok. Kwartira bermän men ýetine koýdum. 20 milyon, 22 milyon aýlyk alýar, 4,5 milyon da aýlyk alýardyk. Şoňa geçen 5 milyon. Men öýüm ýok. 7 milyon. Ejemiň dädi. Sen näme bolsa ejeň dädiň eline ýaşaýan, sen ejeň dädiň men ejemiň öýüne gelin bolan üçin men öýde sygamok. 3 çağam bilen kwartirat ýaşaýan, 5 milyona biriniň gawsyna ýaşaýan, biriniň gawsyna beremän kasyna ýaşaýan. O derejede fatwa, o derejede de ýaşap gördüm. O derejede de ýaşap gördüm. Ýalňyzmy? Allahyň üstüne and içerim. Allah Taalaň adyna and içerim. Çörek tapmamda bar çağalama diýerdim. Maňa aýtmaň men ölüp barýan. Ýastyga kelläňiz goýun, ýastyga kelläňiz goýdan ýatan boluň, ajyksaňyz ýatyň diýerdim. Diýmedigen bolsam haram öleýin. Bir görýäna çağalan ba ýatan bolýarlar. Olo ýatan ok, olo oýa. Bilýärmi? Olo oýa diňe aç. Diňe aç. Gepde ýerlere Türkmenistany hemme dak ýurt paragatçylyk garnyny doýuran ok. Paragatçylyk garnyny doýuran ok. Utanmanam bar 2 milyon kömek pul berýärler. 2 milyon kömek pul berýärler.
Uğurlu adam abi. 2 milyon ata geçen 1 milyon 800 milyon kömek pul berýärler. Näme gitdi? Yaşasın da bizimki ýaly uşçaga bilen kvart yaşasınlar. O yer guwadagy var, kan jogardım belki. Men şu wagty dinläp oturýan telefonumda oňup goşulyp bilmedim. Aýtjakdym men şoň baran ýerlerinde men çağılym geçdi. Şoň baran ýer. Bana çıktı gramatny urýan. Diýjekdim men şo ýerlerde men aýagym ýalangach depelen ýerlerime otaýmyn. Hani yer köçümüşün no nirdi näme dogry sözüm ýok çörekliler kanurgan 360 diýip ben bilen baryp ýykylýan ýerimiz ziyaret edip umyt edip aýlanýan ýerimiz barsap toprağymyza. Ýöne Salam aleykum Abdullah goýmaňatmy? Wa aleykümselam, hoş geldin Alcan. Hoş bulduk. Ne can tamam. Allah'a şükür hayretler. Abdullah. Öz ýurduny gowy diýen adam barmy? Bar. Öz ýurduny adam bar. Yo, niye kayfi yurt men yurdum gow diýen wa. Ine mesela Türkiýe alsak da Türkiýe üniversite moda halky Türkiýe üçin can berdi. Türkiýe döwlet üçin can berdi, öz watan üçin can berdi. Ýöne olar öz hak üçin o ýerde olar ine mesela Erdogan halky üniversite moda köçe çağırtdy. Onun üçin olar çykdy. Ebebi Erdogan kanuny bir hökümet. Ýa-da sen aýyrjakmy hökümeti? Ben saýlawlara gatnaş, saýlawlarda aýar. Ýöne bizde şu saýlawlar ýok. Umumyň Türk halky öz hakyny gorady, öz hökümetini gorady. Üniversitede Abdullah men berdiler, ol ne betmek jal. Bu diýen olur, can berdiler. Benim gedýän, Türkde gedýän, ortaýda. Gel, sene erkek muňa ýetini aşakdan ýalmada gel, erkek muňa turup goýup adetden gel sene. Anu barant Abdullah sen düşün şaýana, golla şaýana ýok. Bir de gaklı getir oturma sen davleyin ya ilk kıda bir badamalı. Türkiye'de var erkekler aslında çayhanada oturuyorlar ama çay içsin. Alcan, buranın çık buratan kan oturacak kalmenna. Seret, sen yangur sonra gördün bu neme Abdullah. Hiç yurdun yok yani ya yurdun memnun halk kıyamet ya yok. Nemeden vakro cevap veren yok dost. Seret, ha Germanya gitsenem ay planda kımmatladı ya plana ile hükümete diğer beytir. Karoçu diğer gelen adam diğer. Yönüne ile ki akriti prezidentim oldu, kimim oldu, başlığım oldu, naçanlığım oldu, polisiyadım oldu. Şuladın yanlış diyemi, diýilýär gerek, hukuku var gerek şu. Bilen hakkın talep etler doğru ama yanlış şunun diye. Benim yurdumda gitlerdi. Gitler falan. Ne daha onunla seret sürasaksız olmaz ya da zaman geçtikçe insanlar nisip boza hem düzeler bu bort gider inşallah da bir daha bu olur deyip umid edýäs bilen. Nemecan, Alcan, teret faktlar var da yine kän yurtlarda, kän prezidentler var şey, padşahlar diýiller. Padşahlar, prezident, padşahlar var bir 100 ýyllap oturýan hamba. Mesela bir asır geçýänçe oturýar. Ya olmasa oğlu gelýär ýerine, oğluny oýa, olam 100 ýyl oturýar. Ya 60 ýyl oturýar, 80 ýyl oturýar. Şonu düzeltmesen ýene Afrika şonýaly. Afrikada köp ýurtlar, şol başa geçen adam olar asırlar gitken Demokrat Koreya var. Demokrat Koreya. Ana şu yurdum 3 nesil var gel otuyor şu. Mesela Kim Chen-in şu atada Kim Chen-in var. Kim Chen-in de. Onun matası vardı. Onun matası vardı. 3 nesil gel otuyor. Abdullah sen aýtýanda tam himmetine doğru düşündüm ha. Yani näde düzeltmeli? Sen aýtdyň şeýle orta düzelmeli. Näde düzeltmeli? Şimdi bizim de kadrlıkça bir promotörlük istat edip. Gurlanyň haýry baňy düzelýän gurlanyň. Herkim gurlasa düzelýär. Herkim gurlameli ýöne herkim. Tamam herkim. İş yok. Sen bilýär. Yok, üçüm yok. Yani o gurlanyň bilen ol wagt ýöne herkim gurlanyň. Bir de ağdalar. Abdullah, yeke cemit burada daydan düzeltip aly. Men wara, ben şu Abdullah aldymdan elinde öňerlem boldy. Men söýdüm burada. Men girdim. O yalanam sözlem. Ýöne, häzir men minenýär hakykatdan ütködi, bilýärmi, gördüm men. Otur pikir etdim, ýatýan ýokary gildiga seretýän, çyraňa seretýän we dogrudan şeýle däme şu atýan, bilýärmi? Lan hökümetin ama sistematy bar, gizli sistematy ýene bar. O tarapdan baraňdadyr. Bizim ýurdumyzda bazı zatlar, köp zatlar gowy. O hökümetin sistemany nerwetler, gowy ama ýönseret, häzir sen tarapdan seredeňde birin köçämede gyş düşdi, paragod almadan gelip bolan prosto. O taýda dokument ýan bolan asfaltdy dokumentde. Bilen, ene alacak. Ne şu taýda ujemen şu da düşündüm dänim.
şuların yanına katılacak. Düşündün mü? Ha, evet, Abdullah. Evet, katılacak. Abdullah, şunu hakikat yanaydılar. Gepleşelim deyip uca bir adam şu minenya geçti. Bilen mi? Yine ben geçtim. Bir minenyam geçti. Ben adır o. Nahmet illi aktif olacağıyla tamam yok ya. Hükümete planlayacağıyla tamam yok. Yine hemen uca men minenyam bitmedi. Doğrudan ben hakkım talep etmeli ol diyen hemen var. Düşündün mü? Eştiyan oğul Türkmen. Yok, hakkım. Ya oğul Türkmen eştiyan mı? Değil ha. O bir neden? Eştiyan oğul Türkmen. Eştiyan bir neden? Aynen beynin uğurlap durup Abdullah. Uğurlan oğul. Men hakikate seyret. Otur düşün. Fikir ettim ben. Beynin uğurlap durup yan Abdullah. Abdullah men dinlem okman bratan. Kaç boşan oğul yirmelay ne bir derek kurmadı. Men Abdullah dinlem Ben okman oğulsan dinleme şunu var bul var. Bir neden? Sen bar işin etsene dost. Sen düşünmeyen olsan düşünme bana sen düşünelim. On yalak bir orada men şurada düşünüp yağdayını düzeltecek adamlarla görüşesin yani. Ve senin mümkün Türkiye'de qoğu yaşayan beş manat pul kazanyan son kasavına da sen her kime at takıp her kime ağacın pırkıp oturma berdi. Ondan bari bir yağdayını düşünen adamlar için. Mesela neyse karılar var, neyse yaşlar var, bari işlep öğren yıllarca işlep öğren adamlar var. Men sana da umar Dinlemen Abdullah dinlemen her gün çıkaryan değil. Senin yağdayın kırık değil mi? Kaharım. Ben dinlemem men aydayım. Evet, sağırlı olan Türkiye'nin halkı var, Türkiye'nin halkı öldürüyorum, Germanya'ya gidip işleyerdi. Bunların bizden beterdi günleri. Düşünüyorum, şu an bir 10 nesilden nerede düdüllü bulamam günleri. Şimdi bildin mi? Bizimki inşallah Allah yol verdi, güç kuvvet verdi, inşallah da düdüllü. Bu olur inşallah. Evet, 1969'da Türkler Germanya'ya gidip başladı, he mi? Onu bizimki alıp kaçıp tutup, o para varını verip, ay kayrat edi o Türkler gelin beni ekidayın deyip yalvaryan değiller var men TikTok'ta görüyor. Yani yadyalar, Türk oğullara yadyalar kayrat et beni ekiday, Türkiye'ye gitmene kömek eday diyen var. Ben gördüm bile gördüm sonra. Yani her şey TikTok'ta var, aylardan görürdüm dedim. Evet, onu yanak ol giden o Türkler Germanya. Evet, sonra çeldinler. Evet, sonra çeldinler. Türkler Germanya'ya gidip başladı 1969'da. He mi? Şovatlar ekonomikası qoğu değildi. Yurt bulaşıktı, siyasat, şovatlar 1961'de Adnan Menderes'i astılar. Halka seyretmeyenlik için. Yani, ondan 69'da Germanya'nın isleği boyunca Türkler Germanya'ya gidip başladı işçi hükmünde. Öğren, kontrakt boyunca, kontrakt yine planlarda işleyen, plança aylık alayan, hükümet hem şovatların hemmesini koldu ya. Hükümet öz halkını yürüydü, samalyoda mindirip bile viza da adam verip hemme dağıttı düdüdüp Germanya uğrattı işlemene. Olan aylan konkret aylığı var. Ona baka, bunu tek alacağım. Ona baka, Türkler Germanya'dan kaydas gelmedi. Evet, Germanya uruşta yımrıldı Germanya. Uruşta nol oldu. Yımırtka teorla vermeli oldu Germanya uruşta. Hiç saat kalmadı. Enflasyon deysen doların bakası, $1 1 milyon pul. Mesela 1 milyon neçe oluyor? 200 manat diye valay. Türkmen pulunda. Hazır kitayda pulda 200 manat. Germanya şeyle bir yımrıldı. Şu Germanya'nın dikeltmek için Türkler gitti şu yörük. Başkadan kendi devletlerden Palyaklar hemme devletten şu Germanya'nın dikeltmek için gittiler. Germanya şeyle bir üstü. Şimdi Türkler şu yerden kaydak gelen. Hazırım şu yerden yerli halk olup kaldı şu. Hazırım şu yerli halk olup kaldı. Türkler o yörük var ya bilyar çörek için giden ok. Türkler çörek için giden ok Germanya. Türkler Germanya yaşamak için, iki etaj zay kaldırmak için, Mercedes almak için, ya samalyoda için gidiyorlar. Sebep? Ben de okumuş alacağım. Sebep? Benim sana bir primer getirip vereyim. Türkler Germanya'ya gitti. İşlediler, kontraktı alırlar. Sonra bizim yurdumuzda da kontraktı alırlar. Çalışma izniyle, Lüboy yurda gidip böyle işler. Tansın var orada gidip böyle. Yok, tansın olmasa da bana pırlaşanın getirip bir yerler. Abdullah. Nisaret dinler. Türkler gitti de var ya, Sotay'dan iş olarak geldi mi? O yönde mi? Ne mesela? Hakkın acıra? Hakkın talep etme. Ne uğranır mı Türkler Sotay'da? 3 milyon Germanya'da Türk var. 3 milyon. Yok, sen dinle. Yok, düşündüm benim etmem biliyorum. Benim takip ediyorum yani. Bütün halkımızda benim. Ne tip bu da inşallah. Tasarruflarda işçilerler, akıllar koyuluşuyorlar düşünüyorum. Ne tip olsa, yurduna dolar varsa haklarını talep ederler. Abdullah yani buradan dolar yolsuz inşallah ederler. Düşündüm. Terek alacağım. Bir var ya, 6 milyon Türkmen olup yurt dışına çıkıp el ele verip var 100 yıllap işletegen var Türkmenistan dolanmaya. Bir her birimiz mühendis, ondan hemen doktor, muallim,
Şimdi o zatlara bir de vermeyeler, onun bir de vermeyeler beraber. Yani nece günler edin hem tiyatroda bilmiyor. Tiyatroda koşulmalı. Tiyatroda koşulmasan, ben eğer matematik bolten, astronom bolten, ya başka bir bela bolten, ben yurdu böyle bilmiyorum. Ben tiyatroda koşulmalı. Tiyatroda koşulmasan yurdu böyle olmak. Ben onun ardı o. Abdullah ne sen fikrin ait. Ne yaptı da? Senin fikrin ait. Sen ne yaptı diye. Kime ait mı? Yoldaş Kim durmayan. Yine şu bolanok. Bu bolanok. Dinleyemem. Dinle dinle. Bir köpçülük olsak dinle ders. Hal verse yine ben şu adaydayım. Ben daha 80 adam var şu efirde doğru mu? Sonun içinde emkeme işgarlar var. Yürüyüp bilin hem aydı anlatlama diye oturuyor. Benim aydı anlatlama, senin aydı anlatlama diye oturuyorlar. Demek düzeltecekler. Bir köpçülük olsak şu emkemenin küçüklerinin yakasından tutar da hani fark gitti işi gitmiyor. Abdullah. Her bir işeden de tecrübe kazanmalı. Her bir işte. İnşallah onları yaşadıkça tecrübe. Her videomu tecrübe kazananlar. Türkmenistan hükümeti şu an biz bilen görüşmek için yürüyüp pul varını dökke. O emkemesine pul varını dökke. Edin yani şey. Şular gürlemesin yurttasındakiler tokulsun da otursun tiyatroda koşulmasın diye. Mene var şu tayda karolor piyası yani onunla Türkmenistan'ın burgununa da çalışacak geliyor. Türkmenistan'ın burgununa çalışmazsın, bir de çalışmaz. Yani sonra da bu yaşan güllöründe çalışmaz. Serhat men sana buradaydım. Türkmenin mesela yaşadı yani sen bile mokköyne vakit yaşadım mı yaşamadım mı? Ben yaşadım ha. Öyle hilgat nasıl yani ha? Türkmen var, ne farklı da var, anan komşuyla gitmesen o. Salamlasan mokköyne. Bu kadar değil. O meslekten ol ya. Birbirine almazak ol, birbirine filan uzun sarıyacağı yani. Meslek bilen asılı karıştırma. Olur sosyal problemler olur, adamların öz arasındaki bir problemler olur, bizi kıtıklandır. Olur, her de grup olur. Sen şunu ağaç oynamanç olur diye. Türkmenistan Dubai etsen de, Türkmenistan Dubai etsen de, misal için Türkmenistan Dubai etsen de Yok. Yok da yine de Hudaya şükür bilmez bu Allah'a canı dönüyor. Men de var. Mesleği götürmeyen bir millet diye oturuyorsun sen şu an. Doğru mu? Ona neme esasdan faydan, neme için birbiriyle gürleşmeyendiği için mesleği götürmek için. Onun senin bir yalan oluyor. Yok ne gatnası Yok ne hil gatnası liyadi. Bir mahallo ne hil gatnası liyadi. Birbirine burada olmuşlar paylaşır değil yani. Yanlış yaman olur. O diyanlar yaman. Abdullah dinleyecek. Yok, Serhat, ben sana ayda oturuyorum. Yok, ne hil paylaşır ya de. Burada umçolu. Şimdi paylaşım bilen var mı? Yok. Evet, aradan hem şey efirine bardım bol bir maral taydan bol qıyıl maşqalan men elime tamı sevdurdun aysen. Bilyan Türk'ten bir girip menge. Ber var ya. Yani nerede o? Her durladım ne berk. Ya ol sevgönden soň men çıkarmalar lekin de sen namart bolmasaň meňem diýjek sözüm bardy şoňa. Sevgön üçin men çıkarman garaşmalken de menem sözüm dinler. Yalnız saat diýendi. Yalnız saat diýip men sana oğulna kitabı okap gördüm mü diýdim, Türkmeniň taryhynyň gelip çykan kitabı diýdim. Şonda üç ancak Pırsat Badır bilýär. Ýadyma düşdümi? Ene taňa şek getirmek, watan gullugynyň gaça durmak, watana hyýanatçylyk etmek türkmençilikde halanmayan üç an Pırsatdyr. Ben ata-babamyzdan gelýän kitaplar, üç ancak Pırsatyny okap gör, watan gullugynyň gaça durmak, watana dönüklik etmek halanýanlar ýagdan. Ben şek getirmek, men watan gullugyna mikil etdim. Men watana da dönüklik edemek, sen ýalňyş ýerde dur. Yo men sana ýol düşünürjek boldum, nesihat berjek boldum bol bilýän, sevdirdiň danym, men syptoýym parod etdirdiň sen şoganjygara, ol Türkde bar, kimin galçygyny gadap ýör belli däl. Men ejeme sevdirýän oglanlar, men şonu düşünýän bar, sende närde? Men diýjek sözüm şoňa diýdirmen sen meni efirden çykardym. Şoň üçin belmedem men sen efirine gelýänem, sevýänem bar. Onu ýaly etme, o kim efirine gelýär adru. Pirnadar, ondan men sevýän, bahana gözlemedene. Men sana näçin sevýän, men sana düşündirip oturýar, men birinji gerek men sen efirine baryp men sana düşündirjek boldum, ýalňyş ýolda barýan diýip. Onu da sen düşünmedin danima bir gıygalın, o gıyl maşgalada bilyen ağzından gelen deyip sevdi. Benim çıkarıp koyuyordum, benim şoňa. Senin asıl bir ýan zatın ýalňyş, sen ýalňyş ýan. Sen maňa watan dönüp diýen, sen mire de tutmaman, bak konstitusiýany getir. Ya sen onu kurban bol, maňa watan dönüp diýip, sen maňa gelip watan dönüp diýip oturýarsyň. Olar bir öýde haramda adam. Öýde watan dönüp. Maňa wara hökümetden watan dönüp diýip talap edýän ýa, men hökümetiň raýaty men özümçe diýen saňa da menden hiç talap eden, men öz üslegim bilen söz aratlygyma aýdýan saňa. Sen kanuny jogapkarçylyga çekiljeň bilýärmi şonu? Näme üçin çekilýän men kanuny jogapkarçylyga? Men sen hakyk açyk ýüzüň aýdyp. Ya oturýarsyň bir watan dönüp diýmek bilýän näle kanuny jogapkarçylyga 3 ýyl içinde basýan. Aýsy statýada bar Jenaýat kodeksiniň aýdany?
Ey Allah. Kayıt bol bilýän bolsaň. Sen hiç Sen mi watana dillerýän? Bu topar adamlar azyryp ýanky ýokardaky bar, öň Abdullah menem sevgädim diýdi. Öz menen ýaňa geçiripsin. Şol adamlar bilen halkyň içinden özüň adam çekýän. Ene. Sen hiç iqtisadiýetçem de. Deret ilmi var. Deretin Ama yok sen gurulýan. Ben aşakta dinläp otur. Bir nadarcan. Men sana badat diýip. Efir dünýäde. Efir näme boldy? Sesim gelýärmi? Teredin vatandaşlar. Hiç bir tutnamat yok, elinde gurläp otuyor. Mal. Hiç bir elinde tutnamat yok, gurläp otuyor. Gelmen suud et da sen, men şöyle gurlänim üçün men vatamda onu bolýanmy? Men adamlaryň şöyle derdini aýdýanym üçün, ýurdun içinden daşyndan, şolaryň sesini men şöyle ýanglandyrýanym üçün men vatamda onu bolýanmy? La sökmen näde ondan budatlara diýjek. Sökmen näde? Assalamu alaykum ilişler. Assalamu alaykum Abdullah. Atazana, o miyadaylar can tawmy? Ay şükür da ya. Abdullah düşündürüş işinde 2 ýyllap gaýrala otursun da bular ýa malar üçin näme beýniň gaýrala otursun? Näme beýniň gaýrala Abdullah? Ey Allah, näle adam ey bular atazana. Yok beýniň gaýrala ama bular ýa üçin öder köçeleri palçyk içinde. Öderi iýmeni çörek tapanyp, ýene de ýurdum bu. O ýurtdaşynda gelip bör bolyn, ýene gelip maňa atlaýar. Yok, ejide ganym senin hakkında şikayet etmeni bilen enme öz hakkı üçün şikayet etmeni bilen okor. Gidip de bir hakimden, öz etrap hakimden şu bilen ýolar oňor diýmeni bilen okor. Emma senin ýanyň garşyna çykyp da ay näme de otursun aýtan diýer. Samsyk bilen ýaly oglalar bilen Abdullah alma bular efire. Jan da onun. Prosta senin ýaşyňa, senin gaty kiçiljik oglun senin ýaşyňa zarka. Biraz öňe birisi geldi, aýtdy olar bilýärmi akly, hemme akly datymyz gowy diýdi, dogrymy olar? Olar her kimin işi gücü vardı. Sen Atacan dinlesene meni ağzımdan. Kara götür deyip durdun la. Sen men dinlemeni başar. Dinlemeni başar. Bak men gurlap oturum, sen dinlemeni başar. Sen gelip de belki birini buldun da dinlemeni başar. Dinlemeni başar. Dinlemesen çıkar. Dinlemeni başar. Dinlemeni başar. Atacan bir zaman. Pirnada. Sen var. Başkada sen ýaly adamlar var, beýasmana düşün gurlayan adamlar var. Eredin. Size var aýna şey halkyň köp bölegi meňe firme gelýän adamlar ýöne gelen olar. Ýöne öz dertler bar bolan üçin gelýär. Dogrymy? Şo dertlerini çöpmek üçin bir ýol gözlemek üçin gelýärler. Şol adamlar siziň ejeňizde, bajaňyzda nämeňiz bar bolsa, şolaryň hemmesine sökmäne şolar hakly, sever, siz olaryň üstünden basyp oturýarsyňyz. Düşündiňmi? O däl hakly bir ejeň bilen basyp Evet, sen berde ejem üstünden baskı atıyorsun. Sen şolar üstünden baskı atıyorsun. Sen diýen sen öz tarapyna çektin. Adam öz derdini aýdyp oturuyor. Türkmenistan'ın hükümeti şol adamlara derdini aýtma diýip üstünden basýar. Sen hem taşlaryny götürüp berde şol adamlar kentetjek bolýan. Söýjek bolýan, näme etjek bolýan bilem o. Men oňa şahsy mertebeden pedeltdim ýa-da men oňa aýtyp söýledim şu aýsa diýem. O adamlar yaman kendi dertlerin üstünden netçe sen yurdun içinde şu adamlar keyfine daşına çıkan o menin nece ovadaşım men düncük gurlaştım nece ovadaşım onu neslan kılaktaşım yurttaşında bir ortayette bir 24 tane oğlan var nece tane oğlan var 15 tane oğlan var son 10 tane yurttaşında yani başkadan kendi adamlar yurttaşında oturuyorlar o vatandaşımız niye Atazana. Menin radnoy ejem. Türkmenistan gulýaly asmanym bar, ýurdum bar diýip gurlap oturuyor. Menin radnoy ejem ämi. Men aýdýan ejem. Eje çörek bolany bilen adamlara çörekden başga adam gerek. Olar toy etmeli, oglanlar öýleni bilmänmi? O galyň geçirip gyýalyp bilmänlerler. Şoň üçin ýurtdaşyna çykýarlar. Eje başgadan kän problemalar var o. Adamlar şu iş üçün var, işine yapışıp yatıyor adamlar. Şu yolda 5 milyon aylığa, 10 milyon aylığa yapışıp yatıyorlar. Gece gündüz şu başlığın aydınından diğerinden çıkıp bilmeyen gelip duran adamlar var. Ondan şu durmuştan yağdap yurttaşına çıkıp duran oğlanlar var. Adam halkın derdini aydıp utarp olan o. Halkın derdini aydıp utarp olan o. Senem gelen de berde hükümetin vatan haberlarında diyen de adam derik geldi diyen. Men yeni söylüyorum ne? Bana näme gerek senin aýdýanlaryň? Ya halka näme gerek senin aýdýanlaryň? Hiç mi gerek? Ya senin aýdýanlaryň o. Şeýle gerek senin aýdýanlaryň.
Doğru Abdullah, doğru. Ha, bak Amin gurlayın da bak bekerdel doğunum. Doğuncum bak sen bekerdellisin. Sen etrafların halk hal yağdayını bilen okma. Daha soğudlar ne gel yaşa. Marlar ne gel yaşa etraf oğru. Men daha soğuda düğünün mumluk geldim. Gülyalı yaşayarlar. Ben bir de etraflarında bak doğuncum sözüm kesme. Etraflarda tuvaletler ne gel sen. Ne gel yağdaylarda biliyor musun? Kanalizasyonlar ne gel. İlatın ağı su var mı? Elektrik yağdayı kovun mu? Köçeleri kovun mu? Allah'a şükür. Allah'a şükür. Ne mi yalan sözler oturuyorsun? Bak Abdullah şular yani. Bak benim var ya psikolojist ay borlay. Dur sen sonra verdin ben sana aytayım. Kim diye köçeler asfaltlandı. Pirnazar sen başka aytacaklarına ait bolmasa da adamların kafanı getirmey yürü. Bolya dost davay sağlam bunu. Ay bor şu ette ağzımdan katı hapatı çıkacak da gayret edineyim. Gayret edin hapalama men adamın var ağzını hapalamak için bärik var diýerim. Ben daş olan aytýarna bardym doğuncum bak. Konurunca var qaytym ziyaretkara. Oğlar o kanalizasyada ağı su hemada üpçünme doğru mu? Yollar koy. Mena baramdım ihman bolup bardım edilmen. O kimin karandak yakın. Arkadaş yakan alıp baran olmasınlar doğru mu? Men niye kovada gullukdaşlam bara şolara bardım biram ziyaretkara bak qaytym şolara. Allah'ım yalanım çene çakı var doğuncum. İlatın ağı suyu yok. Yolu yok, görecek yolu yok. İçme suyu yok. Gel de her senin ayt koçuna giyip görü asfaltın koçuna var. Daha şu diye otururum. Men daha şu diye otururum. Ben bekerdim diye otururum. Ben ihmanı sonra verdim de sen koçanda şu asfalt ban deyip soradın her barınca. Daha şuda düğün kayttım dedim. Sen daha şudan düğün kayttım dedim. Ben dedim. Umurlu ben gidip gelin böyle. Taksılı gidip geldim. Geçinim, gayçinim ben. Aşkabat'tan ben daha şuda. Aşkabat'tan daha şuda yol var mı? Sen yolunu aytsana. Yol var kim? Asfalt yol var o ne bilemem. Bu artık yalanın çere çoru bu. Yalanın babası bu ya. Ne mi diyeyim? Ben de ağzımı Dene yurttaşında olup neymiş işlep yorulman bileme koyduğun. Çoğundan çıktım göz daha şurada yol var. Ne bileyim tutmayın. Bana düşündük bir daha. Türkmenistan Gülyalı keremi. Benim için onda bankta da benim için aylıklar katı ağır. 10 ese ağır verilir. Elin gör saçıyor. Ay yüzüme. Ya. Sen ne edip inkar edecek? Şolar bol yani Türkmenistan'da ben sana 100 tane video bilen 500 tane sen bar varını anlarsın. Yine şimdi karanda da hükümeti goldayan adamlar himme dadı yalan aydı. Himme dadı yalan aydı tamam geldi. Ne mi? Assalamu alaikum. Yerde goldayan. Olar dine bir durmuşun bolan o şey hükümeti goldayan adamlar. Dine durmuş mu bolan ya? Şimdi bir de Abdullah. Gürlenen adam utat beren noktaşlar. Prosto diyelim aytmana utat beren. 21. asırda dine ulu şehirlerden başka yerde tuvaletin nereye gidip etmeli, ayak ucuna gidip etmeli. 21. asırda nerede kalıptır böyle zat? Dine ulu şehirlerde var. Hani etraf merkezlerinde nerede var? Hani subut etsinler, kamera çekip korkutsunlar şunu. Hemen bu melleklerde yaşayıp bir ayak ucumuzda ama etaj aylan içinde de o ayak uçta diye tuvalet tamam. Bırak hanımda senin kampaklarını çok korkutup dur da 20. asırdan seni iragalan korkutup bu. Değilim beyun içinde olman Türkmençilikte. Yok o mamamdan kırda olman. Sen Gülyal boş mellek yerin mi? Değilim mi? Gülyal boş mellek yerin mi? Onunla sen oyunu tiyip çıkıyorsun mu? Gülyal seret atacağına, barcamın nimet mesine. Seret pirna atacağım. Yine sen yan Türkmenistan Gülyal diyen mi? Ne el diyen? Sen Türkmenistan ne için onda bu adamlar derken nalayalar. Ne için adamlar yurt adamlar var ya sen ortada gördüler üstlerinin bombalı vertolyordu çık geç gidiyor. Şonun için nalayalar. Bizim yurdumuzda Hudaýa şükür bombalı vertolyor. Şu gitti. Şu gitti. Şu bombalar var Türk'ün içinde çıkılan bilýänler sen Türkler bıçaklap talayalar. Şonun için atom bomba patladı. Atom bomba var o. Yurdum içinde yaşayan olsam buna gitmedin Hudaýa şükür. Üstümüze düşman. Yo. Seret pirnazar menden sesin kesin. Sen arkada gormanan basaran o sen şey şu derecede bir tupoysun şu arkada gormanan basaran o vatanın gormanan basaran o şu derecede tupoysun tedavi senin halkını Türkiye çörek bilen üpçün edip otuyor ha yurdun daşında üpçün edip otuyor ha yurdun içinde üpçün edip otuyor senin halkını Türkiye üpçün edip otuyor Türkiye senin halkına cay maşin berip otuyor şonu yattan çıkarma tedavi Türkiye'de işlep hem cay salyalar hem maşin alyalar yani ondan sonra Türkiye'den gelen aylığın tasavvuna senin komşun, sövdöger, ağam, şolan hemmesi Türkiye'den gelen pulun hasavına sövdö edýärler, neme guruluşuk karyt satýarlar, maşin satýarlar, iwiç galýarlar. Yurttaşyndan gelen pulun hasavına Türkmenistan, Türkmen halky dolandyrylyp dur. Seni ýatdan çıkarma.
Sen o eger de senin işin yaşorda bomba yapıp duran olsa Türkmen halkı bu at ölükü derdi gutorordu ya. Näme? Doğru gurlap boldum men. Gurlap boldum men. Haydi. Menem gulluk kurslaşlam işle Türkiýede ha. Ýa-wa. Şolar öýünü pul gurup öýnekleýän bolsa men gaty tonor diňe keýp edýärler, başardygyndan tirýek çekýärler dedi. Keýp üçin çykýarlar daşary ýurdalar. Şolar öýünü bir mandan buradan atýarlar. Ýok etsene Abdullah şunu. Gaýratçy dilim. Ýok etse şunu. Men şu götürüp şu. Sen öwde görer ýok näme diýen görürdün sen. O aşağı diňler haklar. Assalamu alaikumlar. Davat ede bolýar. Yok, Bir iş var mı? Ne bir işler mi? Torungdu baktı. Torungdu bilmeyin. Hakkalı barman. Bir nadar. Seni vatanlı olyetik girerdin. Yine 4 yaş bu kadar kadın tuğra büyütkürsün o. Bu bir, iki, yurtta avadançılık diyen. Avadançılık neyme deyip fikir ediyen. Sen yok man urus olmadı avadançılık. Yok, yanlış, kalkınız, Teret. Kalkınız, yanlış. Yok, kalkınız, yanlış. Bir zaman, Teret. Sonra, olca nemeden bu diye, Türkiye'de işleyen adamlar, Türkmenistan'da keyif etme için, indi umuman şolar keyif etme için Türkiye'de işleyenler diye. Türkiye'de pul kazanyan adamlar keyif için etýärler diye. Keyif için işleyenler diye. Adam Kendisi öyle yapıyordur da. öyle pul uğratılan keyif etýärler diye. Umuman biz var çöre için derde keyif için yaşap dur. Neme Abdullah sen aylın kaldın mı? Davay Los Angeles'e gidelim. Boro benim şu wagt kaka inanmay gidip otur. İslam pulma kaka inanmay gidip otur. Bana da 3 kilo alsana. Ha bor sana 5 kilo. Teret, gayet kaça 5 minut burada gurlap çıkacak da benim vaktim azrak. Şöyle bol diktatörü sistem Niyazov dövründen başladı. O da nämeden eğitimden başlandı. Bilimi çökürdü. Bu bir. 2. Fabrika vurdum dedin ha. Gururlu fabrikalar. Näme gururlu, nira gururlu belli der. 2. 3. Türkmenistan şu adına Putin'in orada açatı. Türkmenistan'ın garı vuran Berdimuhamedovlar şu ad. 4. Türkmenistan'ın çıkan gaz Xitay'a ve Rusya'ya bedava gidiyor. Zaten onu niye alem bilýär. Hiç kimin aytmasına gerek yok. Şimdi gelelim asıl mesele. Asıl mesele şu. Ağda birlik bolmasa men 20 ila 30 ýyl Türkmenistan'da bir ýurt bolmajak şu wagt aýdaýyn. Näme şu aýdaýyn? Bir ýurdun bolmasy üçin belli bir derejede halkyň sany bolmasy gerek. Şu wagt Türkmenistan köp kaçak galdy. Näçe ýurt? Diňe 10 ýurtda näçe kaçak bar? Dogry dämi? Şolaň bar kellesini işledip pädir gorkujuna watansyzlygy saýlasa Türkmenistan ýene ýurda millenidi. Bolan näme bolýar? Ağda birlik bolunmady ýagdaýda saňa maň istat bolan ok biziň günümizde geçerdi. Bizim çağalarımız var, çağalarımın çağatı olacak. Olar diýmezler öýdäň sen haýsy ýurtdan, haýsy ýurdun watandaşyň Türkmen pasport diýilen zady çöp etdiler. Bäs. Türkmenistanyň milli gelirli 17.000 ýyllyk 17.000 dollar dikör koýdýarlar. 17.000 dollar hiç kim gadanan ok ýyllyk. Hökümet ýalan söz diýär, hökümet o puly ýa. Ýani da deskentde sen aýtdyň. Arkadaş şäher näme gerek diýdiň? Munça guruluş näme gerek diýdiň? Guruluş näme şey diýilýär dünýä standardyny bilýärmi? Pul ugurlamak üçin. Gara pulumy Putin'in Putin'e ondan bundan ugurlanan puly öjüň almak üçin. Öyle, walik mesela ben barman. Hani bäs agry birlik bolmady ýagdaýda 20 ýyldan soň boljak datlar aýdyldy. Türkmenistan watandaş bolmaýan nämeseň edäň. Nämet 2029-da saýlaw bolmaz. Dinledin mi ben? 2029-da çen näme boljak bolsa bolsun, şu hökümet ya eýle ya beýle edilmese ondan soň gowluga kimse garaşmasyn. Näme şu garaşmasyn? Şu Gurbangulyň agty bolan. Ben bir aýtjaklar, tamam aýtamalar. 19 ýaşyna geçdi. 19 ýaşyna geçdi şu Awadadak portyň eýesi, ol Awadadak port näme ýaraýar diýjekini bäşden ýurdun arasyndaky dogladan esasy we newitin ham madde olarak Ýewropa we başga ýurtlara çykyşda Awadadak we datdan bolýandyr port. O taýda pullar nirä gidýär, hiç kim bilen ok. Nirä gidýär? Berdimuhamedowlara gidýär. Indi Berdimuhamedowlaryň garnaşlaryň barynyň pasporty näme şu diplomatik pasport. Diplomatik pasport olanlar Ýewropaýa otaýky istediği şekilde gidebilýär, bez viza şekilde. O taýda hak nirde? Indi ingowda tutadiň esasy adam şol. Meselem men şahsen aýdym, men Berdim Gurbanguly bilen işim ýok, Serdar bilen işim ýok, oňun bilen işim ýok. Şolary görýän siýasat bilen işim bar. Ýalňyş görýän siýasat. Karaş ýapaýda Abdullah. Ben bana. Berdimuhamedowlaryň edýän siýasat we işi bar. Bu bir iki men kanuny laýyk hareket edecek. Mesela 21-nji maddada näme? Gurbangulyň ödaýdan söz bar. Döwlet adam üçindir diýär. Türkmenistan'ın en gymmatly barlyk adamdır diýär. Dogry däm Gurbangulyň ödaýdan çykdy. Adam konstitusiýada hukum näme? Men kimseň şahsiýetine ziýan ýetirmeden we şahsiýetini kemsitmeden men isleýän zadymy gürlemän hakym bar. O hakym ulanjak men. Nirde näme diýen o teýdäýsinler. Açyk we aýdýan men muny. Men olan şahsiýetine de dil ýetmen ama kanuny laýyk edýän ýalňyşlyklaryna maýdan gerekdigini wagt kanuny laýyk hareket edip bolýar. Indi diýelim, şu Türkmenistan 6-njy addela barýan mutlak hiç kim diňlen ok diýär. Dogry diňlen ok, diňlenmeýän bolsa tehnologiýa ösdik. Al dostum videony al daşary ýurtdaklara paýlaşyň maýmun ol işini diýerler. Esasat ýoşjadan altdan köp halk, ýani el halk watandaşlar size şunu aýdýan. Türkmenistanyň näme bagly, näme edenetlik bagly, alyn mediýany ugrudun bilen kanuny laýyk şekilde görkezeliň adamlary. Iň soňunda bu zadyň soň nirä bar? Dünýä täýasatyny çykar, dünýä suwudyna berersiň. Bu olmasa erti
Biri görüyor mesela İsrail'in Palestina edenlerini gördü halk. Doğrudan medya çıkardılar. Avrupa o şu bu ayağa kaldı. İnsan haklarını, yine adam hukukunu ve adam haklarını kollayan dünyada neçe tane kuramalar vardır. Şahsi kurama, hiç hükümete bağlı olmayan. Esasında biz şu tayk sesimizi yetirebilmek. O sesimizi yetirmeyen bir kez yol var. Yani biz elimizde delil toplamalıyız. Türkmenistan'a vatandaşlar ne delilini da orada uğradın elimizden gelen bir edelim. Yani bu korkort erti korkort ben mesela defa Türkmenistan'a problemlerin bir ne meşhur. Ay men adır gurulsa men maşkalama degedi. Ecem kalkamak giderler diye. Ha adam da sen ecem kalkamak gidiyen orta erti çağın altına çalacak. Çağın altını yollar. Bilim ve ahlak ve kanun taydan. Ne medilen o kanun taydan bir yurtta olmasa başka yurtta kanun var. Mesela men eden zatlarım kâr zatlarım gollayan 2007 2008'de neşani yok etti Kurban oluyor. Gollayan men şonu haftaban kurdu. Gollamok diyemok. Eden adam olsa doğru zatları var. Yani doğru zatları eden yanlışlıklarının üstünü yapan ok. Yapmaya doğru. Eden yanlışlıklarını ayıran ok. Şundurabildim. Esasda şol. Hükümet näme halkın bir işgäridir. Bir san doğru ettim deyip mümkün yanlışını yapılma da sen şunu doğru ettim deyip yanlışlıklarını görülme de bolmasa ayır gitsin yani başka hükümet versin. Yani bir momentte şuna yüzden bilet kazananın yetendir ha tohum tijin al git vatana halka meye çık yani. Evet vatandaşlar şu adam 144 tane adam görüp oturuyor 144 adam şu Türkmenistan'ın uğradın ne meňe bağ bolsa kanuna layık bilen daşa yurtda näme bilen ortak edildi. Salam diyeyim ben iyi yayında. Selam hoş geldin. Sövmeyen dinlen ne gözel baydak yalı gelinlemedi erler narkotikten ölüp gitti. Narkotik ayırdı. Näme yamanlyk etdi şolar. Stola minnete gön narkotik ayırdı. Narkotik ayırdı. Birinci otur. Näme etdi şol adam? Etası bilin çağalamadı. Yetim galdy erlemedi. Narkoman bol. Ölüp gitti erlemedi. Birinci stola minnete narkotik ayırdı. Ejeni tüken Türkmenistan gül etti. Narkotik ayırdı. Hemme dady gül etti. Kendi cengisik. Öýüňde oturan cengisik. Narkoman erlemedi. On paşağılan etmem narkotik ayırdı deyip. Yok, Abdullah şunu diyecek olan narkotik ayırdı. Doğru, men kabul ettim. Narkotik edenlik için tavrına ettim. Doğru değil mi? Narkotik ayırdı. Şu an yönü halkın nece prosesi daşa yurtta da yeni çağlatır, atasız yönetim, bakırsız vardı. Ayırsana Abdullah aynanı. Ayıraytana gerek yok. Bir anda yıkılan yok mu evler? Yok, şimdi şu da Serhat narkotik ayırdı. Doğru. Hakikaten men tebrik ediyen, gollayan şu narkotik ayranı üçün. Yönü sonki edin yanlışlıklar siyasetinin neçe adam çağası varlı, neçe adam öyle çağasına terbiye verilmedi, neçe adam daşarı yurtta ölüp gitti. İnna ağzına şu daşarı yurtta ölen ölülerine iyi çıkabilmediler. Hani diğerler mesela alkolden ölü dediler, neçe pandemiyede oldu, doğru değil mi? Yanlışan olup bir adam pakir, Kurbanul Berdi Muhammed'de sizin yanlıştınız. Sonuçta Türkmenistan'ın pasportunu avrayın götürüyor değil mi? Şu Türkmenistan, Allah'ın vatandaşına iyi çıktı. Onu ayırdım. Men yine dayı denin son kaçaktığım şol. Käbir eden doğrulukları, şunça eden yanlışlıklarını yok eden ok. Şoňa düşürüm yani. Gel doğuncuğum, Turay olmayasın, senem söyle. Yo, sevmem. Ben sevmem. Olmasa bana bakmasın. Şimdi ben de sarı üstten Allah'ın öyle hemen de olmasın. Tamam azim de var mı ne diyorsun? Mesela şeyle ilgilenenler. Şeyle prosta men aslında ben koşulamam. Siz başta yani seyretken tak prosta dinleyici var oturuyor. Şeyle ilgileniyorum. Türkiye'de gelip iş yapıyoruz. Ve Türkiye'de gelip iş yapıyoruz. Kaça çıkıp arkayın hani dokumentin dedi olanın akşam saat 8'den çıkıp balana kaça. Gelin ol, ayar maşkara ol. Ne için? Öldüreymesinler, doğraymasınlar, değmesinler. Doğru mu? Türkmenistan'da bolýamşylar. Türkmenistan'da men ayağım Türkmenistan'da saat 9'dan soň çık görsene. Daşa çık. Doğuncuğum daşa çıkıp bolan ok. Men aýdaýyn ağalar. Şular dinledi haýyş edýän. Men dostum Ilham Allaýda Aşgabatda el-ele tutuş gidip barýanlyk üçin töýürtü bilen ceza idi. Yani töýürtü el-ele tutuş gidýänlik üçin. Şoňdan erkinlik mi? Adalet mi? Ana adam hukuklary. Gurbanulyň öýdaýdan sözü. Döwlet adam üçindir. Ana adam üçin edýän zady näme? Indi tamam Türkiýede doğru aýdýan, Türkiýede iş yapýar. Sen Türkiýede işlemeňe sebäp bolan zat näme? Munça baýlygyň bar. Yerim üstünde yerin altynda da baýlygyň bar. Sebäp bolan kim? Ýa-da seretjan adamyň ödüne bir eline kanagat etmezlik var. Türkiye'de gidip iş yapıyorsan %80 şolun kıvarçana yaşap ýören hani ululukan Türkiye devletinin yaşayıcıları. Başka tema geçtin. Şimdi başka tema geçtin. Sana ne dedin ya? Yok düşündüm. Ona da cevap verecek. Şimdi doğru aýdýan. Türkmenistan'ın en bekçide öýü var diýen, doğru değil mi? Näçe velayetde, näçe etrafda tok yok. Her gün tok öçeýän biri belki komentar ya da bayramanly her gün tok öçeýär dedi. Näçe velayet etraflarına suwalýar. O suwa garşy näme sile garşy näme çare görüldü. Türkmenistan döwlet şu wagt Hindistan'ı Özbekistan'a Türkiýe resmi olarak tok satýar. Daşary ýurda tok satmany güýjüň bolýar, öz halkyň içinde tok üçin etmäni güýjüň ýokmy?
O zatlarına aydın da oncum yurtda uruş yok ya şu ok neşani ayırdı diye basudur bolon o geleceği görün yani. 10-20 yıl sonra ne bolacaklygyny görün. Oğlum kalkınış. Hocam kalkınış evet yanlış son neşani ayırdı diye. Prosta neşani 50 litreli bakadan satanok. Adamların çöreği 50 çöreği pulu yok. Ondan neşani ne bakın. Yok neşani şöyle etti. Doğru diýer aldylar. Ulu baronlar ayırdı, yekece baron etip koydu, döwünü baron etip koydu. O da halkyň neşeden uzaklaşma, o da gowda. Doğrusuna doğru diýeli. Bu katı doğru. Özüni ulu esasy baronlar ayırdı, yekece baron etip koydu, özü berdi Muhammedler baron etip koydu. Bari neşani beýtmeden tijareti, beýtmedi tijaret, ama yegenden özler allenmedi o. Ya kardeşim şurada bir şey söyle bak neşe bar diyecek koyanda. Yok bar da. Abdullah şurada bak. Ol hemme yurtda var. Ya onu yöretden başka yer, merkez başka yer neşen yöretden. O Libo yurtda da var. Var. Gurbangulu dedi neşeni ayırdı dedi şu tarafını dedi go seyrediyorsun falan dedi ya. Gurbangulu neden ayırdığını söyleyeyim mi sana? Gurbangulu var ha ayırmasaydı kendi o akrabası var ha şu anda hükümeti beraber yönetiyorlar. Bunlar kendileri onun içinde yüzüyordu anladın mı? Eğer ayırmasaydı bunlar işini kaybederdi. Oğlu var onun Gurbangulu'nun onu öldü. Yok. Esasat bardak sebepler önemli değil. Esasat iş netice yani Türkleri değil icraat. Onu da etmek gerekiyor. Ne eden yanlışlıklarından şu taydaki Berdim Muhammed'i gollayanlar aydan ben Berdim Muhammed'in hiç oluyor yayınımda da o tayda şahsına dil yetmedim. Eden işine yöne hem işe de dil yeterim. Ölüme kadir olan Allah'dır. Bu dünyada olmasa o dünyada menden sonra olacak bu da. Senin için başında bir zalim vardı. Ne ettin diye senin ardından karşıya çıktım. Gürledim diye men yüzüm var. Kalkınış olmayın. Neyse. Barmak benim. Sen olmayaksın mı? Gurladasın. Sen beýle dogumly bolsaň bar da Türkmenistanda gurladaň, ne beýerde bolýar? Yok, Türkmenistan'da gurladaň. Sen niye geldin? Yok, men Türkmenistan'da da gurladım Abdullah. Türkmenistan'da da gurladım men. Türkmenistan'da gurlandım için menden $16.000 alıp daşaryldy uratdylar. Ana. Men gurladım Türkmenistan'da da gurladım. Gelenler gurlaýar. Oğlanlar. Oğlanlar. Barcamam yok. Men fiýin sanýalýan kyýal karambada erkek bolsaň ýüdüň açda gel. Ýöne şular dasyndan seredin garaştana barcamam garaş. Beret Şulağlılar, 143 tane adam derede oturuyor. Şulağlıların himmeti dasından aytmasa da içinden sen gecene yeti oturuyorlar. Sen hem şunu yaptan çıkarma, sen bärik geldim, bir de döktüm. Men diye men töktüm deyip degen oturma Şulağlıların himmeti. Bular namus näme, ar näme, ejadil etmek, bajadil etmek manisini bilen ako. Bilim almadık, terbiye görmedik, maşgalasından terbiye görmedik de olur ve dilin deňärine degen ha. Vapşe degen ok yani. Dilini deneme bitti, yok et git.